Esselamu aleyküm aziz izleyiciler. Esselamu aleyküm. Yaşlılar aydın. Salam, salam kemini. Yigitler salamu aleyküm. Hemmeňize Halmurad ağa aydın iyileşler. Hemmeňize salamu aleyküm. Aleyküm selam, Sapar hakemine. Vatandaşlar selam, Halmara selam aleyküm. Ve aleykümselam. Sapara salamu aleyküm. Hormatly vatandaşlar. Aleyküm salam, aleyküm salam. Buyur kemini. O Sapara Berdi Muhammed'in sultanlığı çarşaf başladı Ne diýerler. ettin ay? Ne ettin ay? Son haberlerde. Balkanlar ne yaptın diye sonuna başlayayım. O näme üçin çarşaf başladı? O nämeler bolýar soňky ýagdaý, yani Türkmenistanyň içindäki şonuň bir düşündürüşini getirsek, gaty uly siyasy wakalar bolup geçdi dün akşam. Şonuň bir nemesine açık düşündürüşü, näme mana gelýänligini bir düşündürip geçsek, kim nähili pozisiýa almaly diýerler, ýa-da haýsy ýol tutmaly. Şo zatlaryň o belli boljak, günlerine doğru gelýäsmikä diýip men pikir edýän. O Gazagstandaky wakalar mütäsir edýär, ýa-da öňden bolup gelýän wakalaryň hereketlik var Türkmenistanyň nemesinde 2 ýyldan bäri. Şonuň üstüne Gazagstan wakasy hem goşulyp şol täsir etdimi? Soň dünkü Berdi Muhammediň aýdan nemelere, sözleri näme mana gelýär? Şoňa bir üns bersek bugün. Kime söz bereýin? Sapara, Halmurad ağa. Halmurad ağa söz vermelidir bulur ýalak geldi. Şeyle mi? Borar sağ olun. Hormatly vatandaşlar, Berdi Muhammedowyň dünkü şol howpsuzlyk şurasynyň agzalary hemde serkerdele bilen geçiren duşy bol biz üçin täzelikden sebäp bol. Gelen gününde şol ýa howpsuzlyk komitetiň Gurandelligi şu netijesine hakimiyeti basyp aldy. Indi şu gün hakimiyetten gitjek bolan wagtym ýene de şol çagyrýar. İkisiniň arasyny şol 14 ýylly munyň halky gorkuzmak we ürküzmek atly alyp baran siýasaty bar. Ýani şonuň mene soňky netijelerini görüp oturýar. Elbetde onun gözünde gorku var, gördüňizde sereden bolsaňyz dünkü şol watan satan programasyny gözüni eýlek elekçelik edip aljyrap oturarlygy görünüp dur. Yine çıkaran kararlarım, berýän buyruklarım, tapşyryklarym hemmejigem şol gark bolup barýan gämide halas et boljak bolýan sıçanyň özüni alyp barşýaly onky. Düşünüpli, biz üçin düşünüpli, halkyn düşünýändir diýip pikir edýän. Nämeden ol global içkiýa emany bolanýy ýa adamlaryň şahsy durmuşyny azatlyklaryny kysmagy tapşyryk berýär. Onun dowamy bar da. Aýyň 10-nda meselem şol Faratda ilat ýene de çykypdyrlar kemene köçe. Şol ýene de şol haýyş bilen çykýarlar da talap ýok. Haýyş edýärler, aý ine biziň ýere zadymy ýok, içeri zadymy ýok. Aýlygymyz ýetenak, güllügimiz ýetenak, şoňa kömek edin nämedir. Şu şartlarymyz ýok, iş beriň ýa-da hakkymyz dol tölen diýip talap etmenlerini haýyş edýärler. 200 golay adam çykypdyr hakykatdan. Bir näçe wagt geçenden soň ene hökümet şolaň ardyny dinlemekden we şol ardy şikaýetden netije çykarmagyň tersine ene bir uwazyk gelmeýänki maşyna urady, içinde onun nästany ýüzi maskaly esker. Ya dargan ya hemmeň ustayda atyp öldürjek diýip ene buyruk berenler üýşen millet gaçyp gidipdir öýleýine darga. Ene onun wakasy onu şondan gylyw alyp ene Faratda akyra gorkup taşdy. Häzir bütün respublikada şular ýagdaý girsek, ene ondan öňümüze çykjak adam ýok, ýa şol fevral aýyna geçirjek ölýän şol Nowatdan daşgaryn halk maslahatyny geçirjek bolýan proýektleri goşadyrmak üçin näki bize aýan ýöne şoňa taýýarlyk hökmüni halkyň gözüniň oduny almak üçin ornalýan oýun şu.
Onun hıvıs bilen yankı mehemen işgärleri yerine ýetirýär. Polis diýip aýtmaý, ýöre togurlyklaryň işgärleri o yerli ýerde enni şoşulmagy nowata duran adamlarym o gatyrak gygyrsalar ýa nämetseler şonu gelip şo taýdan nowatdan soňrup alyp gidip soraga çekýärler ýa basýarlar ýa urup ýenjärler diýilen habarlar iki bize de gelip dur. Ýöne beýdip olar halky gözüm gorkuzyp bu enni hakimede saklap bilmejegini görkezip durmuşam ýagdaýym wagtym dep adamlaryň enni demesi sabır kasesi pür dolly enni mundan aňyrda çekip çydara ýagda ýok diýerler. Kim nerden jaň etse de habar ulaşsa da habarlaşsa da bize ýurdun içinden gelýän habarlar şeýler. Şonun üçin ol şuun kabul edýän ýa ünleýän ýa talap edýän zatlary hiç birisi ol amala aşmajak zatlar ýa-ni şol öljek doňuzyň horhorunyň ýatmaýşy ýal oňkom şol elbetde Gazagystanyňky bolan halk tolgunşuňam o ýelgini gelip ýetendir. Gözünde gorky bar, görnüp dur. Türkmenliğim durmuşu Kazaklardan en aydan ağır olmasa yenilder. Onu bizim hemmemiz görüp oturup deňeşdirmeden gerekdir. Şoň üçin hemme taraplaryň bar o taýda. Ýöne esasy zat şol ýurdun içinde dörap barýan ýa ýurdun daşyna dören dürli pikirli erkin pikirli adamlaryň howyny basmak üçin olar talap edýär ilçihanalardan şolary seredin nämedin o interneti yapın halk eşitmesin dinlemesin diýen ýaly. Bir topar şolar ýaly gysyçlary girýär. Ýöne ol oňa kömek edermi? Etmez, onu wagt görkezip. Ýöne şolar ýaly tilsimleriň üstü bilen öz bir kanun hakimiyetini saklap galjak bolýar bu hökümet. Terörist adama diýişdirýär. Onu kime diýerken? Kalmada. Bizde terörist öyle şu ya Kazakistan'da hakkını talep edip koça çıkan halk terörist diýilýär. Bize mene şol halkın hakkını talep etsek bizim terörist bolýar. Ozarlar urluk gelýär. Peçat ya möhür sapara bizim o zatları öwrenjede ýöne şu zatlar görmedik ýaşlar üçin ýa bir halky gorkuzmak, ürküzmek üçin oýun olýan oýun ýöne onu kimin anjak? Şu mesele de var. Demek bunun terörist yerine terörist olmalı. O mafyozu yerine mafyozu olmalı. Oğur yerine oğur olmalı. O şulon gäme diýse şonu bolýarmeli diýip düşünýärler de. Kalmada. Ha şeýle. Ben ýa-ni ödlerim heňlerim meňdeş. Ýa-ni tokaýyp 20.000 terörist var diýdi. O 20.000 Kalmada 40 batalyon bolýar. Awa Sanak dibize bolýar. 3 tane dibize bolýar, onun bir armiýa bolýar hereket. Yani bu ağdın boş demeden de hedil beýdäýmellerler. O da gorkutundan diýär, şu tuşlatlar. Edil şunu kıyala. Kazakstanyň ähli bolandatlar ýoş açylyp barýar da. O şulon terörist demesem özleriniň edeni ortağa çykaryp, erte ýürün çykmalylar. Bu nämedigini biz köp demesini bilýärem bolýar. Faktlar ortağa çykmasa plandat diýenimiz bilen bolan nokta. Ýöne Türkmenistan hakiki bir uly betbagçylygyň nemesi. Yani televizyonda görkezlen, yani habarlarda görkezlen süjetler var da habarları. Yani şol nemede Türkmenistan'ın şol howpsuzlyk şuraty şeýlem. Hawa Türkmen halky sizin howpsuzlygyňyz şol adamlara garan bolsa siz bitmişdiňiz. Men ne öňünden aýdaýyn. Sizin howpsuzlygyňyzam şolar gorap biljek manasy ýok. O başka da adyňyzdan, namysyňyzdan, aryňyzdan şol adamlar, şu taýda içinde oturan adamlar var da. O 100%'ine garanti berýänler. Şol adamlar Türkmeniň hiç bir dadyny gorap bilmäge mümkinçilikleri ýok. O başyndaky oturanam ondan ümmeter. O bu millet betbaht bolanda edip beýle bolaýmyrlar. Bu sebäpler var da aňyrdan gelýän. Yani tebigatta, yani genetikada bir neme var da. O atritatilin adbor diýilýänler. O erwet bilen çakıştırdan erwet çykýar, ol erwetden yeni neme çykýar. Şular atritatilin seleksiýa bilen
saylanıp getirilip, üyüşürülüp, o da devletin howpsuzlyk nemesi şurası bolýan bolsa, vay bizim dememizde. Biz şoň üçin hökümetem ýok, hiç adam ýok dedi. 21 jatyrlar. Şu peredaşan üyedi wada. Üyedi şulon döwletiň başynda bolmalarlygyny öýler suwd edýärdi. Bu kritikaya planlarda aýdyp oturmalarlar. O ne küçücük edarany dolandıryan, yönetyen adamlar bilýändir. Yani işgäre ya da paçilyonlu diýil ya da kardeşlerine yani bir daha da düşündürüyordu. Ya bir iş edecek bolundu. İlk olarak onu dinleyen tinler. Etmeli adam ini. O näme kim var, näme nimet var. Bu tamtık çıkıp şu tab nemeden okap berýärdi. Onu kim ýaryp beripdir? O plan yerde kemçilik var diýärdi bu tarapçı. Bayday. O kemçilik gören adam göğde oturuyor hatta. On kemçiliğini kim barlap, kim on eline beripdir. O näme men bilen o. Tay taklasın o Türkmenistan ýagdaý. Ýöne daşdan işten hiç bir düşman yok. O Allah garaşy edýän ödýän. Bolmasa şulardan hiç de halkı näme cahil alan halkı gorkudaýmadyr etjek zatları yok da. Onun eline tayaklarını, çopan tayaklarını sen arttırırlar da. O yararsız demesi adamlar o üstüne hücum edip korkutup vecdani merak duran türüyorlar bunu. Yo bunun harik bunları devlet yönetimi bilmeyen ne bilmeyen. Korkyanı belli. Korkyanın ne için korkyanı katı oluyor. O ne bir yanacağını bileyim kan yani. Ne için yanacağına katı olmuyor. Türkmenin ýagdaýy gaty kıyın. Ýa-ni soňam olar haýwa tatýarlar, sapara sözüne atwölür üstägedi. O habar ýok. Ol söz iýdine soň özüne gaýdyp geljem şo zatdan. Eger olar şey diýen bolsa halka biz atwölür diýen bolsa halkyň olar diýme haky bardy, biz hem söz atwölür soň. Ýa. Ine soňuna ene ganlysa habar joýny özleri öz aýagyny şol öz boýuna sirtma atýarlar. Ya oduň içine özüni oklarlar. Bir özüm der maşgalalar bilen gitmeler. Ana beýdim. Şu nemeni bir gıyfacık böyleceğini görüp gatyp berwet demetdim. Nadarlan bir yer, bunça nadany diýen tapýarlar. Halmurat, men şu gaty geň alýanna. Bu haýwanlary nirden tapyp bilýärler? Ödem hemme jetin bir topur nemeleri var. Yıllıkları ve atları var. Nemede ellerine de nemeni alýarlar, bir atlar ýadýarlar. Näme ýadýarlar? Yeme ýany özüň aýtdyň sapara, ine atrisatil seleksiýadan çykan şular. Ine şu palak ýumurtgalar türkmençelep aýtsak, bular diňe demi gelip gidýän ölü diýmesek jan ýok. Buna bolýar. Palak yumurtganın bir iýiti vardyr, Halmurat. Iň bolmanda bularda hiç tat ýok kanýan. Ona aýdýan zat ýok. Yani manır bir adayda nokta, ona yalan oluyorlar da. Deme durup yazmadım. Bir de bir öğrenmenim kendine Halmurat. Vay nasıl. Onun kızva gelenlerine ne Tokayev atmalı ya da olur yalak gelenlerine de şöyle yalak kamanda veriyendir. Ne hopun tarafı şol. Bu cemiyet için gat hoplu adamlar olur. Halmurat mene deme Türkmenin edil betbaht bolonda da beýle bolmalylar. Halmurat. Hayır, ne görüp otursa para bolýan zatları senem hayran, menem hayran diýilşýär bütün halkyň. Keyden jillarda da şular ýalyk ýolbaşçylyk edilen okdy da. Keyden jillarda. Bundan 50 ýyl bundan ok. 70-nji ýyllarda da beýle däl. Bular diýerek barýarlar. Ayet tarap men hirak bilemok. Halmurat mene birden aýdyp
Nemet bilemok men yönet bular yani yakmalılığına aydaymasın başka Olursa sen bu oduna da yarayacak gel şulardan ıssan çıkmayan. Zaten yakmalıyan sözünden korkup o yanıp dervede daha kemi var yanıp duran o. Sonra men ösürmeliyiptir. Belki özler sonra içine düşüyor bilenlerdi. Yo onu o tayip kul çıkarmalar ol tam Öyle. Hanım yası näme diye olurdunlar olmasa. bor. Ama men aydayın. Ay. Men şol dünkü Vatan havarları dinlerimde näme gördüm. Onu aydıp bereyim. 2 yıldan beri sesini çıkarmayan hava gezip yörtü köp zatları. Yine şu an eskerlerin ölenliğini boynuna aldı. Boynuna alyan olsa näme sebepten ölüptür. Buna aytmalı yarım oymalı da. Aytmayan olsa demek o yine de kemçilikler var. Gücü yeten ok. Gittikçe gücünün azalayanı görkezüyor. Ondan sonra o yine halkın karnını doyurmalı değilen yalak bir deme aydiya demek halk ağaç. Buna boynuna aldı. Boynuna hem kim biliyor da yani en sonunda samsıklık edip boynuna alayım alamtı beter olacak da bundan sonra kıyadayı fazam. Bağışlık bilen o oyun eder değildir. Ondan sonra o internet meselesi esası yarış olmuken diyen o internet meselesine gelende internetin yapıktığını, yapılmalılığını o ayıttı. Birinciden bunu ayıtma bilen demokratiya o yokluğunu biliyasyonu bulan özen boynuna aldı yokluğunu. Şu an dünyanın demokratiyası diyeli demokratik bir devlet nemesi var ya at bulanıyor. Şu internetin o arzanlığı, tizliği bilen ölçülendir. 21. asırda. O sebebi adamların o ağzını yapmak ya da hakikatları gizlep saklamak dine interneti kesmek bilen amala aşırılıyor şu an. Şu zatların hep meclisine o boynuna aldığı özen bir gecede hem meclisin boynuna almağı bir sonra alamatı. Ne için o yağdaya geldi bir gecede. 2 yıl karıştı en sonunda o nemetti. Bundan sonra eli dizi hava çözülendir bunun. Dizi tutmaz hava eli ısmaz olur. Son yine yankı neme var. Yine Sapara'da gidip geçti şu yankı adamlar. Berdi Muhammed Goğramalı olsa şu yazıp duranlar var ya. O ne edip doğuracakmış. Şonu bilen bir öğrenmeli kemine bu şey bir tüytlük edip duran yerine yanıp bilyalar şular. O yürüyte olmalı mı kendi yani ha? Var olmasın. Näme yazýarkan o taýy hakykatda aýdyp duran zada onuň bir 5 ýaşly çağanyň aklynda galjak bir zat. Üýtgeçik bir bilim tarapdan bir zat aýdan ýereme ýok onu. Dünyada maskara O gürläbem bilen oku hakykatdan hem. Yeka o değil, o şoň içinde, şu kabinetin içinde, galın içinde oturunun hiç bir urlap bilen yok. Kimin? Gürlümeyenler şonun. Şolar yazıp bir bilýärmiken Sapar yazýarlar. O da şoň için zor ya, näme üçin bir zatlar ýazýarlar onu. Yazdım bilmelerle. Hakykatdan. 20 zatlarda bular ýalak ýa spektakl goýoňda da beýdik goýup bolany. Hawa indi ýanky şol ýazýanlar o kimden öğrenýärler we näde öğrenjek bular? Bilýärlermiken şo zady? Neme ýol ama yapypsyn sen. Ýol açmana gorkup ýörsün ine ona aýdaly ýol näme üçin açyp bilenok. Ýol açyp bilmeýänligiň sebebi şu hereketlerdir. Siyasi herekettir. Bu hereketin netijesinde ýanky Putin agasam gorap bilmeýärdi. Putin agasy en soň o boyun eýmeli bolýar şertlere. Kaýıl gelmeli bolýar. Ondan soň Nazarbaýewdan nädip ýüz öwren bolsa, Berdi Muhammedowdan bir gecede ýüz öwrüp bilýär. Aňsatdyr olar üçin. Berdi Muhammedowyň o tohum tejini watan döňüňi düşman diýip ýok etmek gataňsa diýişdir o. Öňürdüp kemine ne sizi bizi düşman edýärdi.
Bu Bizim terörist şoňa değil. garaşyp gördük de Sapar abi. Bizi Oo. düşman eder. Haçan ederken diýip. Oo. Iň soňunda boynuna aldy. Şu wagt Ondan açykdan o putumuz var neme Kurban Gulu. İneyim. O sana neme deyin ben sen öňkü käriň var. O şonu yani şu wagt diýen nemäňden gowy diýädiň yani. Pedevenklik o şo käriň şondan aňyryk geçer ýaly adam belli. Sen ne şu Niýazyň ýanyna nädip şo gyýdylaryň elinleri getirip bilýän bolsaň, beren bolsaň, hökümetim şeydi ýygyna berersiň. Senden şey alınjaktır. Yani gorkma biz yani terör edip ya neme edip alan ödüm yalvarıp berersin. Ben şoňa da gelýän. Gitjek ýeriňim ýok. Ben bu oyunlaryň ýene de nämen var bolsa görküm halkym görsün, dünýä da görsün ne. Bu şo biziň şey etjegimiziň fuutnamatdyr sen şu bolup görsün. O gitjek ýeriňiz ýok. Ha. Şon ýaly. Soň ine bu taýda ýanky internet meselesine aýdyp geçeýin Sapar ağa. Mhm. O sözüňizi kesen bolsam. Indi internet o gitdikçe şu bir ýylyň soňky bir ýylyň dowamında ýuwaş peselde. Ýa soň dünkü çykyşy bilen internetiň hasam o peselmeliligine yapılmalylygyny hatda ýa-da şonuň ýaly bir zatlar aýtdy. Özüm konstitusiýa eýşildi. Bilmedim, Gurban Ulu konstitusiýany nires bilen okapdyr. Konstitusiýada biz okan wagtymyz tersine ýazýardy. Onuň ýaly däl. O Gurban Ulu onçan bir samsyk bolmaly däl de ekrana çykyp konstitusiýada ýazylyşy ýalap diýär-de. Däwem etmeli indi. Kemine bir şu yerde yadıma düşüp dur kaydı. Ha. Ben söyledim. Şo diye yurdun daşına çıkyan adamları diye devişli korumalar, iyidarlamalı, bağırlamalı, çıkma kada barın yerine de diýip aýdýar-da. Bu Yurdun içine çıkyan student bolsun, işöwür bolsun, bilemek başga adam keyfine çykdy. Ýöne yurdun içine gelýän adamlar bardy, kelamagy söz aýdana, diýmek ol yurdun içine bir adam hem salmakçy däl. Yoksam aýdardy da hem daşına çykýanlara gözökçülük edin, hem yurdun içine gelýänler barlap durun. İçine getirmek barada kelamagy söz aýdanlar halky. Şonuň üçin üstüde adamlaryň dogry dört netije çykarmak gerek onuň aýdan sözlerini. Yok, soňa yurdun daşynda adamlary izarlamak jenayetdir. Bilen ok bu kan. Çıkıp yollaş çökmündaýdy ýa munyň ýalandy. Terörist ya onun o kim teröristlerine öyle aýdyp oturuyor. O öz aýdypdyr daşynda çykany izarlamak diýmek terörist. Deme şu o dokoba çağırsa gelmeyerim. Bu sortan halat etmeli gelmediler. Näme Hakkı yok, neutral statusu var. Yo bar diýil ay dostum dadım dip demetse. Indi Peşkeş verer, it peşkeş verer. yankı neme internet baradaýda ine şu ýuwaş yapyljagy görüp dur şu onluklar şu ýatlatmaly ýerimiz. Onluklary häzirden gurulmalydyr. Soň internet ýapyk wagtda ýa-da baratnaşyk ýok wagtda o näme zadym ediljekdigine öňünden protokol hökmünde bellemelidir bu zatlara. Onluklar yani kicicek toporlar. En köp 10 adamdan ibaret bolan görünüşde toporlar elmidama öz arasında gatnaşykda bolmaly, hatta onluklar öz arasında da mesela bir onluk başka bir onluk bilen gatnaşyp bilämeli. Gerekli ýagdaýynda o birek kömek ýankyna eskeri uradyp atjak diýämişde. Şonça adam näde atyp biljek? Ine onluklaryň gerek ýere däm etjegini bilýärler. Onluklar edilmeli işi. Tamam, şulon provokasiýa etjekdigini demetmeli. Hemmäňe terörist diýjekler. Tokaýewiň kälak bu ondan şermen nedir? Biziň näme? Ýalňyşypdan köçä çykaýsaňyz bu ýakyn wagtlarda terörist diýerler bolsaň Gazagystanyň kıyalı daha belli olur. Neme. Indi şol näme geleli Sapar ağa. Ine Gazagystanda aslında halk hareketi boldu.
Belarusya'da ýaly. Belarusya'da da edil şonuň ýaly bir kemçilik boldy. Näme Awa. kemçilik? Düýpli düşünje, ýani problemanyň nerede görüp bilmediler. Lukashenko mykän diýip pikir etdiler. Gazagystanda da Nazarbayev bilen Tokayev mykän diýip pikir etdiler. Ýöne suwut etdiler. Ors arkasynda Orsuň bardygyny suwut etdiler. Onda näme etmeli? Orsa garşy bir hereket ýa-da bir düşünje bolmaly şu wagtda çelli. O düşünjede ýok. Näme üçin ýok? Bir misal bereýin. Gazagystanda DVK diýip bir topar bardy, 3-4 ýyldan bäri bar bolmaly. Bu topar näme üçin var? Yalandan opozisiýa hyzmatyny etmek, yalandan. Ýöne maskaralamak opozisiýa, ýani şol bir wagtyň özünde. Ýani öz-özüni maskaralaýar, soň adamlar hem näme diýjek? Ay bu taýdana bir zat çykmaýa, iň gowsy o Nazarbayev diýmeli, diýdirmeli. O şular bolandan Nazarbayev dowam Awa, ediyorsun diýmeli. Bular ine agzy berem däl, ýene bir zat o Nazarbayev iň gowsy o diýilen ýaly bir näme döretmek üçin ýanky DVK, gazaklaryň DVK'sy bar. Bulam Orsuň protokolu boýunça işleýär. Ýyllardan bäri DVK diýip şol bir protokol tötenleýin bir zat boljak bolsa, ýalňyş tarapy gönükdirmek üçin hereketleri. Mysal üçin nämäniň öňüne çağırdylar. Pasolstwaň öňüne çağırdylar, gerek däl ýerine. Pasolstwaň öňüne çykmak bilen problemalar çözülen okdugyny hemme kim bilýär ýa-da o pasolstwaň öňüne çykyp çözüljek problema däldiğini biz bilýärdik. Has uly problema o ýa bilen onu soramakdan ibaret däl. Ine ýa-da DVK diýilen nemelerem ýa-da Gazagystandagı görnüşi ýöne köýjek ýa-da ýa-da saparaň ulan ýan nemesi bar. O 20-nji mesele neme diýär? Ola mesele ýa onuň ýokdugy bir mesele ýöne şo mesele sebäp bolan asıl meseleden uzaklaşdyrýarlar. Ýa bularyň hem nemesi şol. Diýmek Gazagystanda dörep biljek opozisiýanyň öňüne ýalançy opozisiýalar bilen alýarlar. Türkmenistanda da edil şol ýaly nemesi bar. Ine şol Gazagystanda näme etdiler? $500 berjek o köçä çykana. Ýa-da gün belleýärler, şu gün köçä çykmaly diýip. Şonuň ýaly bir gidijek oýunlar bar. Köçä çyksaň, ine çykyp bilýän bilen onu barlaýarlar. Çykandan soň gorky siýasatyny oýnaýarlar. Ýöne şunu ýaly bir sorak çykar. Onda köçä çykman näde bolup bolýar diýip. Köçä çykarsyň ýöne aňyrdaky o düşünjem düýpli bolmaly. Näme üçin köçä çykýar? Köçä çykmaňdaky maksat näme? O taýdan näme zat elde etjek? Elde etjek zatyň seniň derdiňe ýarajakmy? Seniň çağalaryň derdine ýarajakmy? Ine şo soraglary soran oklar. Ýa-da ýanky DVK bilen gazaklaryň ýanky Ablyazov bilen bir nemäň barmy? Bir ýere baryp biljekmi? Ýanky Ablyazov diýilen adamyň nemesi Orsetde iş yerleri. Bizdesi. Orsetde ýörýär. Orsetde de kowulanyp ýör. Ýalak bolyn ýöne bizde şo taýda. Orslarym Ablyazov kowulap ýörmüş ýöne Orsetdiň içinde nemeler bar. Karhanalar bar diýin. Şonuň ýaly bir oýun. Ýanky o Ablyazow'un ine bizim neme bilen Makarov bilen arasyň barlygy aýdylýar. Olan bir gyzykly bir neme. Ablyazov o Makarov bilen näme üçin arasy bar? Türkmenistanyň o gazyny, neftini owurlap Orsetde geçirýän Makarowyň düşnükli bolsun diýip aýdýan. Makarowyň arasy bilen Ablyazow'un näme işi bar? DVK'nyň Gazak prototipiniň. Şonuň ýaly bir nemelere gelmeli. Ine Gazagystanda şonuň ýaly provokasiýalar 3-4 ýyldan bäri bolup gelýär. Ýöne iň soňky bolan ýagdaý gaty uluty. Halk belli bir ýere yeten bolmaly derejesi. Ýöne ona 2-3 günden soň provokasiýa etdiler.
Türkmenler onun ýaly ýollardan geçmeli däl. Ne Belarus ne de Kazak ýolundan geçmeli däl biz. Bizim ýolumuz düýgünden başga. Ödü getirip berer. Sapar ağa, o Hawa. häzirki neme üçin Ödü hawa şu berdiýende bermese näme boljagyny ben toň aýdardy. O keçe oyunu vardır Türkmenin. geçen Şuşlar yerine damadın barlap o keçen Irak bu konu arkasında bir şapbadı beriyen olun al keçen yani o beriye şeydi. Senin o oyunları bilen yoktur. Şonun alak boljoğuna aydayın. Yönü ne Kazakistan var arada biraz gururun ettim olun ben bir nemen demedeyin ben yankı konspirolog yani demedi oturacak gel olur. Bir de gerek neme derle. Yönü ne birdat gen birdat badır. Köçe çıkken demonstrat ediyen ya da revolüsyon ediyen kadar yönü onu yani Medine обслуживать ediyen Ors dili. Yani kadar revolüsyası Ors dilindeki kadar revolüsyası oldu da. O prezidentim Orsça uğurlaptı. Dün kadar çoğurluyordu. O ehli demeni Kazakistan'a bolyan dadı. Ors medyası veriyordu. Onun Ors medyasından alt nemediliyordu. Dünya servis ediliyor. O gendir bu. Hem için öyle birden koşulurlar. Olmasa şu köp kişini attanlıktan emetti de. Ben yol kadaklamı vardı. Kazakstan'ın içinde, Almanya'nın içinde de. Ben 3 saat gürleştim gece. Almatı'da Bolon'da atları aylık verdi de. Öyle bir akıllı huşlu bir oğlunla. Öyle injiner öyle. O ben ne sonku diye 25-30 yılda diye şuraya alak demonstrasyon görmedim diye de. Halkın özü çıktı. YouTube'dan, Facebook'tan da attım. O vaktini demelerini gürleşerler. Önü halk çıkıyor diye de. Onlar çömün diye. O ilk hiç yani pogrom ya bir uruş hiç saat yoktu diye. Yönü diye değerinde mi altında mı? Yani deme var. Adını ait kemiğine sen bilen şu batıyordularını. Arman, Diki Arman diýerler mi? O şu göründü diye de. Dilen duydurduk diye. Halka da gıyrom ayttık diye. Şu KGB bilen işleşenler hiç şu provokasyon emetmen adamlar teretap bolun gat dip nemet ettiler diye de. Ben şoň daşına üýüşüp diye onu pogrom sonundan soň başladı diye de. O da ilk filak bilmeyen edendir, yon KGB ulunýan ekenne. Şu Kazakistan'daki yani pogromlaryň hemmesi döwlet tarapyndan edilýär. Nazarbaýewiň tarapdary ya Tokaýewiň tarapdary demesi ýok. Halk o datlary etmeli. Ne hüwweti var, nem de mümkinçiligi var da. Onun şol gördeler onça adamın taklap boljak geldi. O siyasi tribuniyada ortaya çıkıp başladı. Git başladılar. Gitti. O gardı gitti yerlerde. Bunu onun başka yana öwürmeli. Şoň üçin şu provokasyon ediýärler onu goşun onu atmaly, näme etmeli. O da kaba ne senaryoları ýanty gördüňiz, eşitdiňiz. O indi şu at näme bu arada gurrun ediýärler. O siyasi mesele barada gurrun edýän adam barmy? Ýok. Şoň üçin etdiler. Öyle näme üçin Kazak diline geçen ýok şu atlaryň beje. Näme üçin Ors diline edýär. Ya Orsun eline gidip var ya. O. Onun deme Tokayev haýyş edeni bir sagatdan eýem goşun gelýär. Ýöne ne biz öz aramyzda otur
ne bir zat etmeli olsa o birek düşünüşmelidir ne. O tayin garaşıp durun zat yok var. Kim olmalı bir gün 2 gün geçmeli. Komitet toplandı mı? Nerede Owo. toplandı o? Ne bu da ullukan sonra demezsin. O arkasında kimin vardı onun yani palatıp görmürlerle. Hani bedvuğa minni bu oyunu tokayım kıdanım deme oluyor da çırçırlı. Edip O bilse- sebebi neytral ne de o. Ha, şimdi Türkmenistan'a gelenlerine yer altından gelmeliler. Bir yankı bir çırız uçağını neme yalak şey kömüğü gelmeli. Başkaça da neme yok. Onun yeni de bellemeli de Nazarbayev ayakta kan nemede kan hem kişi Nazarbayev'in dostu diyor. Putin'in dostu diyor. O yani ingo vuruyan, ingo fiiliyan neme diyor. Onu beyleklerim şununla alaktı. O hani dostunuz? Onu yatlayan var mı o vuruluyor? Nereye gitti bu dostunuz? O men şolardan çok doğatlarının kendi yatlayanlar. Devletim ağırıp özüme taptım. Gel ben konuşayım orada içecekti. Yani bulon doğatlığına da vapay yok. Ne bulon son geleni şeyle oluyor da. Ertirine Putin'in elitine var fiyalak kurmalı. Tuğrunu bir adam demetmez. Bir kopalak neme tursa onu öyle ki yankı bulbaşım jurnalaktır. Bulbaşı. Lukashenko. O. Ne bulon yankı hiç verem ya Berdi Muhammed'in kedivekliğinden o gatta elle bulun. Vardı. Ne dost ne düşman bu. Ne şemal sehel ütkötü. Yem sen görat görüyorlarda. Halkına atmalı biliydi. Atık diyedi. Bolyamış o zaten. O var diydi. Onda halka mertir atacak da onu görünüyor yani. O. Çok Ya Berdi mantıklı. Muhammed'in bir oturun şurada. O O kim onun kim terörist oluyor? Men terörist oluyor. Yani kemine. o Berdican şonu diye sapara. Ya menem ştayda goşayan bir kısır yankı Kazakistan mağarada aydılmalı bolsa Kazakistan'ın öz içerki boşunluğu aydı başladı polisiyen başladı çoğun 150.000 adam polisi var Kazakistan. Onun üstesine de yankı bir harbi koşun var. Onun üstesine de KNB'si var Komitet Nasyonalny Bezaktlyk. Anti terör dip yürüyüp demeler var. Indi Hep şulak kuartıllı şeyine geçiyorlar. şulak haklisini üyüşürenge saparağı 250.000 adamdan geçti. Indi aňyrdan dökülüp gelen diyen adammy şol Koşadırnak içinde girdi diyen 20.000 teröristini şu 250.000 evini pagonu eli yaragladım karşı durup bilmedim. Ol bir. İkinciden Orta tarafından gelen 2.500 diye de koy 5.000 adam gelen bolsun. Şu o da kebak ahli emes koşundan gelen. Näme 5.000 adam gelip 20.000 adam yok etdim ya näme etti. Bar bolsa han şol 20.000 teröristin hiç olmany ikisini görkezsinler, ölümü diýerim maslagyny görkezsinler. Yok. Hiç de yok. Ondan soň olar şu öz koşunyň daşynyň ortaýetden ya o da kebadan yankı koşun getirip öz döwletini masgar etdi. Tokay öz milletini masgar etdi. Öz içki ýagdaýyny özü çözmeli. Daşynyň koşun getirip onu çözüp bolýar. Çözdüm mi nem ýygyna gitmeli. Giýrenlerine ola bir günde girdi yankı aklysy. Indi çıkarlarına da 10 günüň dowamında çıkarmaly. Näme şuna giýirşi ýal bir günde çykyp bilener. Bular. Demek başga oýullar ýene de gidip dur otay. İkinci de hani Nursultan Nazarbayev nirdi? O. Eger şonu indi teretse ol emedine ol prezident bolup 30 ýyl oturdy. Indi ol soňky 2 ýyl bäri ol ýa Howpsuzlyk Şurasynyň başlygy bolup oturdy. O gelenini aslında ol
43 ýaşynda ýa-da premier minister ýa-da Gazagstanyň ministrler sowietiniň başlygy bolup işledi. Soňra gelip ol birinji sekretar boldy, kompartiýa, soň prezident boldy. Şunyň ählisini alandy. Ol 37 ýyllar döwletiň iň uly iki wezipesine ýelanady. Nira ýitirim boldy. Sebebi näme? Näme üçin halka aýdanakdyr? Näme üçin halka görkezanakdyr? Ne oň özüni, ne oň maslahatyny. Ne şu soraglar o üstüne yeni de sorag döredi. Onun so Tokayewiň ähli aýdan ýa diýen ýa edýän hereketiniň bir kanunyny görkezip durdy. O näme jenaýet eden Kazak halkynyň özü berir, oňa bakan biz berdi. Oňa jenaýeti üçin kesitler oturmaýly. Ýöne Kazak halkyny oň eden öz halkyny şu gön atyň diýen sözüm hiç açanyň bagyşlamaýar. Hep o dökülen gan o eýesi diýe kaljak gan derler. Olar hökmen öwüzinde bolmaly bor. Ondan soň ýa sen aýtdyň sapara, urwan bolam men haýyş edip şu ýa ODKB adamlaryny getirdi. Yok, hakkı yok. Türkmenistan'a ODKB'nin koşullarının girmeli. Ne için? Bizim sol neutral ya bir taraflık statüsüm Türkmenistan'da hiçbir devletin içki işine koşulmaya yararlı ömelere girme hakkı yok. Daşarkı devletlerin Türkmenistan'ın içki işine ya da yararlı girme hakkı yok. Eğer ODKB girecek olsa, onu Birleşen Milletler Kuruması, Yevrosoyuzun, NATO kimin, Amerikan kimin koşulunu sağlayanmalı, Türkmenistan'a getirip, Türkmenistan'ın şöyle neutralliğini koruma hakkı var. Yine o tadı onu turur, yine uruşun ulusu eğer şey edilecek olsa. Yani ben krediyen derece o tarafa yetmez. Yok, Kur'an uluyla gürleşiyorsa, açar deme, tarikan üstünde şey edip getirip verir. Han göreli wagt görkezerse. O ne yani ulu tede toğu hanra men bu pedevenklerin hayatlerini, huyu hayatlerini bilýän ne bu. Awa. Yo. Ana o diýen ministrliň bar,oluňa mahana dünýäni aýtdy öňünden. Awa. Ene siz kemçilikden şu boldy 20-nji ýylda diýip. O şeýan demäň içinde oturanyň ýardyny öldürýärler. Awa, men şonu aýtjak, sen diýeniň maňlaýyna geldi kuňesmäkä bolum. Näme diýersiňiz? Ene şo o saýlanjak musmus ýaýra diýär. Şo saýlanyny ertesi gün siziň hemmäňiz ýok edilje. O şaýat höküminde ýöne şo taýyk girip çykanyň üçin. O sebäbim bolmaz. Sen gowluňa erbediňe de deretmeýär. Gorkudan ne diýerler da? Gorkudan halkyny oda berýär, at diýär. Ne şular ne bir yurdun, halkın, milletin geleceğinin öňündäki böwet de 30 ýyllardan şular böwet. Sizin gara Türkmen milleti sizin betbaççylygyň sebäbi şular, başka hiç kim. Şu ömürlük gelen sultanlar şu siyasi sistemi ütgötmesem hiç şerik baranok. Beyleklerim şunlarla. Kazakstan'ın siyasi sistemasını ütgötmese, Rusya'da siyasi sistemasını ütgötmese, Belarus'um şunlarla. Beyleklerim şunlarla. O düýüplü siyasi reformu geçirilmeyen, yani post-sovet demeleri eşirede yetip bilen o. Öňümizde böwetdir şu. Yani buna bini soňu ellide. Bunu düşünmeyecek bolsalarım düşünmeli bolýarlar da. O hiç şeyli transit, brandit, o da atlar ýören o. Yörüm bir yere. Bular gory çok hiç kim ýokdur. Şoň üçin hiç kime de ananan ýoklar da. Ne bolmasa Tokayewiňki yani patronunu dönüklük etti de. O vatanı hem çünkü dönüklük etmedin bu adamdan. Hakikaten yetiştiren adam da Nazarbayev şunu bir yerlerden tüyürep demedim. O ananıp ona bir onun içinde dünyada bolmadık gale ettiler. O Tokayeva olunalak. Beyleki de otlarım var. Putin Nazarbayev'i var da neyle kovsuzlar aydiyadı. 4 ay milyon o. 1 ay milyon o demedi.
O bile suratı düşecek olup Oo. gelip çağırıp ne oldu? Ulan o dostluklarım şunlarla. O vatana vefalıklarım şunlarla. Hmm. Aydın'a söz verelim. Bu Aydın Aa, sesini çıkarman dinle oturuyor Aydın. Menem yazı otyny Sapara. Son neme pretende bildirecek diye. Yankı sonundan başlayın menem. Birinciden dostluk yine Gatovo'yu atlattınız Sapara. Dostluk ya da düşmanlık. Şahslarda bolup bilýär, ama yalanlığını aýtýaňyzda. Sebäbi döwlet, arkada döwlet bar bolsa ya da birinciden döwlet hakkında mene aýna şu güne çelne yani tarihten syynetsek şu güne çelne oň ýaly bir zat göremek. Döwletleriň dost olan ya da düşman olanyny göremek. Arada bir behbit vardır. Behbidiň netijesinde dostlaşýarlar ya da düşman bolýarlar. Ol tebii bir zat, bolmaly zat, gerekli zat diýip pikir edýän. Yani dostluğam şoň ýaly düşmanlygy, behbit vardır arada. Döwlet düşünjesi bar olan ähli işleyen işlemeyen döwlet vezipelerinde işlesin işlemesin adamlar şoňa düşünmeli. Ýöne gynansak da ýine Gazagystanda görýän zadyň Gazagystanam şoňa düşünüp bilen ok entek ýa-da döwlet akly ýok, dolu dörep bilen ok. Türkmenistanda da gynansak da şol döwlet akly ýok. Yani dostluk bilen düşmanlygyň nämedigini bilemiz ok biz hakykatdanam. Näme üçin bilemiz ok? Sebäbi behbit, döwletiň behbidi nirde? Neşe sorag var, döwletiň behbidi. Döwlet düşünjesi bar ýerde ol behbidi bolar, behbidini gorar. Ýok bolsa ol şahsyň üstünden gidilýän olsa bir adam bir maşgala ol hiç satdyr ýani döwletiň ýanynda işkili nämesi ýokdur. Ýene tarihta gyzykly ýeri Sapara agyny öňkü o döwür kanunçylygam şoň ýaly, ýani bolmalysy şol. Ýene padşalar ya da ýene şoňa benzer sultanlar bolupdyr. Diýen zadam kanun bolupdyr. Ýöne şolarda da döwlet düşünjesi bolupdyr. Owa. Ne Osmanlyň taryhyna seredip görüň. Padşalary bardyr. Ýöne diýen şolar näme diýse şol ýöne şonda da şolar döwlet aklyndan çykyp bilmendir. Ýani padşa bolanyň üçin ähli zat edip bilýän diýip pikir etseňiz ýalňyşarsyňyz. Sebäbi ähli zat edip bilmeýärler. Elinden gelmeýän zatlar bar. Näme? Döwletiň behbidini goramak diýen düşünje olary çäklendirýär. İsläni adamyny öldürüp bilen ok ya da isläni topragyny basyp alyp bilen ok. Yani şol döwletiň behbitimi, behbitli dälmi ölçenip soň edilipdir. Mundan 500 ýyl öň 600 ýyl öň soň ýaly işläpdir. Ýöne şu gün has iza ýani atritsatiýny seleksiýa diýdiňiz. Owa. Ine şoň netijesinde nire geldik? Şahslara çe düşdük biz. Yani bir adamyň behbidi. Döwletiň behbidi diýmek näme ya da döwlet akly diýmek näme? Bir adamyň behbidi diýmek näme oň ýanynda? Ine şoňa düşdik indi ýanky Türkmenistanda näme üçin ine düňkü habarlarda güýçlendirmeli diýip aýtdylar we onu göne watan habarlarında men onu çäresizlik diýip pikir edýän. Yani ýalňyşsam belki ýalňyş ýandyr watandaşlar aýdyp bilersiňiz. Näme üçin çäresizlik diýip pikir edýän? Türkmenistan oň ýaly işlere daşyndakyny izarlamak, ýene etmek o zatlary watan habarlarynda aýdyp eden ok. 30 ýyldan bäri edip gelýär ýöne watan habarlarynda aýdan ok. Bugün näme üçin aýtýar? Sebäbi daşyndaky o gulaklary diýeň, şolar ortağa çykdy diýip pikir edýän. Yani näme diýilýär? Başga söz bilen näle aýdyp bileriz kemin olara? İnternetim yapamak diýerdi. Onu mu aýtdy? Yüze çıktı işini başarıp bilen ok. İşini başarıp bilen ok. Ine yani näme oldu? Fail diýilýär. Fiyasko. Näme? Başarnyksız oldu. Başarısız diýeli o. Daşyndaky informasiýonly ýanky işleýänler, halkyň aňyny ýuwýarlar, ýeneler informasiýany Türkmenistanyň içine uradýanlar we ähli hereketleriň içine goşulyp, ýani işlendik daşynda bir hereket, bir ýanky akyl birligi dören wagty şoň içine girip bilýän daşyndaky işgärleri diýeň. Näme boldu? Fail boldu, başarnyksız boldu. Neticede daşında hiç satsız kaldılar. Hemmesi ortaya çıkıp başladı. Indi näme etmeli? Vatan habarlarının üstüyle şol maglumatlary aýtmak, yani howpsuzluk meselesinde.
Döwletiň howpsuzlygy birini izarlamak bilen ýa-da basyş bilen howpsuzlygy hiç haçan dikeldip bilmeýäňiz, dikeldip bolýan bolsa ondan öňkü esir edip bilerdi onu. Yani has güýçli hem kadr meselesinde esir has güýçlükde şol meselelerde olan istihbaratam näçe näme diýsek hem şu günlerde şol döwrüne göre dünýäde belli tanalýan bir örgüt, istihbarat örgütü ýa-da KGB'si. Şolar başaryp bilmedi. Näme üçin başaryp bilmedi? Sebäbi basyş bilen ol iş edip bolmaýar. Döwletiň howpsuzlygy diýmek, soňa Vatan habarlarında prezidentiň ýanky milliýetçilige diýdi. Dogrumy? Tamam, bil. Yani milliyetçiligi terörizmin yanına koyup milliyetçilik diye. Näme diýmek ol milliyetçilik diýmek? Hı. Yani biz indi özümüze näme Türkmenem diýip bilmeli dämi? Özüňe eger men Türkmen diýmek milliyetçilik diýmekdir. Ol yok erwet zatdyr. Terörizmin yanında milliyetçilik diýen. Onda sen milli goşunyň näme üçin bar? Ya da milli guruluşlaryň näme üçin bar onda eger milliyetçilik terörizmin yanında yer alýan bolsa? Ol erwet bir ýanky prezident wezipesindäki adamyň dilinden aýdylmaly bir zat däl şoň zatlar. Ya da açıklamalı izinden milliyetçilik dälden ine şoň tire parazlyk ýene oň açıklamasy bolmaly. Yani milli sözünü şota karıştırmak. Ya men ýalňyş düşünýärmi keminem milli sözüne? Doğru. O Türkmen milletçilerini biz oyurmalı, şonu dikeltmeli. Bize yani kimlik diýilen zat ýok da. Şoň üçin oňurwasy biziň ministrlerimiz hem oňurwasy. Yani hem bejesem oňurwasy. Oňurwasydygyny daşary ýurtdaky kollegalar bar da. Şonuň dili bilen demedýän şolar aýdýar. Sizinkiler diýär oňurwasy diýär. Ýok diýär. Bir dagatdan başga dat diýip bu diýär. Indi şol nämede howpsuzlygy goramak üçin birinciden islendik döwletiň howpsuzlygy bolsun. Ine daş güýçler hemişe bolar. Bundan 100 ýyl soňam daş güýçler bolar. Onanyň öňem barty hemişe bar o zat sebäbi bir dünýäde ýaşaýan bolaýmaly zatlar. Ýöne sen näle goranyp bilýän? Ine milliyetçiliğe karşı olsanız, eğer men milli diyen olsam, terörist olayan olsam, böyle men terörist olayım. Berde terör sözem, korku salmak sözüdür. Terör demek. Nawa korku salmak. Eğer biri çıkıp yine Kazakstan'da terör demenin nämesine gaty düşünýän arkasında yankı şol wagtdaky yankı psikologik duygusunu gaty düşünýän. Özü gorkkan olsa şu söz aýtýar, terör diýär. Gorkka sebäp, gorksaň terör sözü gelýändir. Terör sözem korku salmaktır. Indi häzir diýmek kim terör diýip birine diýen olsa diýmek şonda gorku bardyr. Ve karşı tarap hökman suratda terör diýer. Ol dogry zat. Gorkkanlygynyň bir alamaty diýip biler soňa. Awa. Şu ýanky aýdyň nämäni düşünükleri edip aýdaýyn. Ýanky aýdyň milletçilik diýenine şunuň ýaly edip aýtdy. Ekstremist o siyasi toparlar, dini toparlar ve näme diýdi milletçi toparlar diýdi ine. O millet paraz mı diýjek boldy aslında da o düýünden näme? O ýalňyş bir söz gurbanly. O Türkmen diýmegi o bir terrorizme bağlady. Ananyp bilýäňizmi? Erwet zat, kemin eger bir adam öz ine Türkmen bir millettir. Ine men ona aýdaýyn, Türkmen bir millettir. Ine şol Türkmenistandaky diňe prezidente däl ähli şol şu wagtdaky prezident aparaty beýleki şol döwlet guruluşundaky ýeýin işleýänlerin hemmesine aýdyn. Türkmen diýmek millettir. Ve sen hem Türkmen diýip eliňe de şol Türkmeniň ören pasporty nirä gide dünýäniň niresine barsaň Türkmen diýip ýazýarlar. Pasportyňa da Türkmen milleti diýip ýazýan olsa diýmek sen milletçi. Terörist bolýan da pasport Türkmen pasportu ýazan. Şoň üçin pasport bermeýän olaýmyň kemin? Ýöne erde başka näme aýdyň sen nämeň bölüm bolan bağışla ýardyma düşdükan aýdaýyn. Şu welaýetden gelen adamlar diýip şolary ýalak näme sözlemler ýeşdi-de. Şolary bir kontrol alyň, näme alyň diýip. O nähili bolýar bir ýurdun içinde, o welaýetden bu welaýete adamlar o nähili kontrolly nemeli yürümeli, ýaşamaly. Bu diýen zadyň nemesini bilen okukan.
O Yok. bir yurdun içinde adam o vilayetten bu vilayete geçip nemetmez mi? Rahat dolaşıp bilmez mi? Bunu ten nemetmeli, çeklendirmeli. Neyle hukukun var? Sen o terörist olsan sen olmalı ne? Ne şu da adın özü terörist. Sen o vilayetteki adam tek vatandaşın. Şu yurdun iyiyeti şolu. O neyle sen on gelmesini gitmesini çeklendiren, onu kontrol eden ol. Sen deme cinayetkarın mı? O neyle adama böyle silahsızlık demelik bilen arayanı. Sizin kulunuz mu bu adamlar? Pedevenk. Ne diyemesi da diyen ne? Sen o prezident olup oturmalı, o ödeyipelin koluyunu barmağına maralına hakkın yok. Sen halkına diyen dadın bu demesinin manasını düşünüp bilen mi sen? Ya biri tabi yanlış yanıp veriyor senin okuyan bu. O neyle o vilayetten bu vilayete adamlar o kontrolün asarını giyip çıkmamış. O bu bir devlet değil mi? Ha sen şey diyen oradan vilayette akılar, beylek vilayetler Aşgabat'ı blokada alıp senin avatarlar ne yapacak? Ha? Sapara menem şol o velayetleri şoň ýaly edýän olsa gowy zat. Dogry zat menem fikrimçe etsin. Peýdaly zatdyr ol edýän işi. Velayetlaryň arasyny baglayan. Aşgabat'ı blokada aldılar nedir? Yani beylek vilayet. Soňky Şol wagtlarda ýa-da- Aşgabatyň bahalary arzanlap bar ýa. Ýa-da üýtgän ok vilayetlarda bahalar gymmatly ýa. Düşünüp bilýäňizmi? Onu Aşgabat'ı blokada almalı. Hiç. Sapara. Buyur. Başkan Sapara siz blokada almaly diýäňiz ýöne ine men serede otyryn. Olar öz özlerini alyp otyrýar boş. Bize kömek edýärler. Oo. Bili işleşýärmi ka bizim bilen ýa-da olaram. Yo, onun her ädimi ýalňyş. Ona oppozisiýa gerekkä Gurbanyň özüne özü ýagy hökümeti bilen. Halkyň gözünden düşdüler, dünýä jemgyýetçiligiň gözünden düşdüler. Olam edip oturan işleri jinayet durşuna daň atanyň gün ýaşaýynça näme iş edýän bolsalar, Taňryň beren güni ine hemmesi jinayet. Onda da kaptanın olan sülçülen prokuror oturup eden işlerine cinayet işini açıp oturmak. Yeka yerde halk için, devlet için mahfiyetli kabul eden kararlar yok. 14-15 yılda mene görmedim. Gören adam var olsa uğradım. Şunun kabul eden kararının, parlamentinin, bolgun prezidentinin, hükümetinin halkımıza şunca mahfiyet geldi. Karnımız doydu, eşimiz abatlandı, durmuşumuz düzeldi. Şular ýa pikir ýa kanun çykarylmasalar halkyň durmuşyny gowlandyrmak üçin bir görkezim bizem görüp galy. Hana 10% diýe hem aýlyklary galdyrdyk diýe. Sen o haritlaryň 70% ýa 200-300% gymmatlan haritler var. O öwüden nädip bolmaly? Bular halk bilen oýnaýan oýny Sapara itpişik oýny mı kadýa habar ýok. Halk köçe çykandan soň türkmenin öýüne salyp bolmaz. Bu gan görmän ýygyna girjek milletler. Şäp 30 ýyllap çeke agyryň etininden ötüp sümküne ýetdi halk. Yo atın diýip duran nemeleri ne su nemeleri gördük ne bular atjak bolsa halk näme üçin özüni gorumaly? Yankı Birleşen Milletler Guramasının insan hukukları barada kabul eden konvensiyasının preambulasında yazıldı. Akıl hak hukuku elinin alınan halkın oğuluna baş götürme hakkı vardır diye. Bir oğulun anırda dursun. Bu sen hakkını talep edip çıkanın için seni atsa sordu, avtomatla atıp öldürecek deyip bu hayvat atıyorlar. Yine terörist şular. Eğer şey diýän bolsa, onu bizim halka diýip bilýär. Eger şolar atjak bolsa, siz hem şolar atın. Kim birinci atýa görel onu. Şu çopan taýak elinden alan bolsa, adamlar şunu daşlap ýok ederler. Bu 200 tane Amerikan işini, onun mestan maskaly gelip, yine avtomat çeneýär. Sonra şu 200 tane adam alıp, şu maşini bilen otlamalyken haramda ederler. Yine men şonu aýdýan şutaýdy. Eger şeydi halka haybat atýan bolsalar, halkyň şulary göz görkezmäge ýa-da aralma hakkı vardır. Kim olur gelip hakkını talep etmäge gelir, parahat halk atmagy.
kim olara hak hukuk beripdir haýsy konstitusiýa? Ýok. Diýmek bular hemme gızılçylyklary bozup geçen jenayetkar topar, aýdyk gelýär şu zatlar ýyllar boýy. Indi halk özü göz ýetirdi. Halkyň syýlamaýanlygy, gorkmaýanlygy. Ine olan kanuny ine awtomat bilen okduny edip öz häkimetini saklajak bolýar. Näçe gün saklarsynız siz? Duruverin. Ente hak siz bilen hasaplaşmaly günü görenne, ondan şu atjak diýen adamlar siz bütün Türkmenistan'a ähli egni pagollygynyň özüni maşgalasyny şu günden ýa oda salýar. Şonu düşünmeýän bolsaňyz kelläňizi işledin. Halk bizi aktiyatdan çıkarmaz. Hana atık koy. Hamrada. Oh. Berde olan o meselesinde yankı Birleşen Milletler Kuramasının şu adam hakları preambulasında yazılan gozgolan kalmak meselesi Türkmenistan'da yerine yetmek için ya da son bolup bilmek için karşılıklı güç hükmanı suratda olaymalı. O sizin basış eden diyen gücünüz hakiki olmalı. Çını bilen basış edip bilyen güç olmalı. Yöne basış eden gücü indi mene o dövr yaşak gören biri del yöne kitaplardan bilyen Esir'deki sistem aynı. Stalin'in alıp gelen halk köçe kış çıktı mı? Yöne yitirmedilen adamların sağını sacağı yok. Ýa-wa. Nümlev adam yitiriyor. Ol işlep bilyen sistema. Hakiki basışı edip bilyen sistema ol. Sessiz ediyendir. Hiç kim hiç zat bilyen değildir. Sessiz ve informasyonun dolu gizlep bilyendir. Yani Türkmenistan'da vatan havarlarına çıkıp başladı indi. Sessiz etmek demek bir okuyup olmalı şuna sistemanın ya da şu toparın okuyup olmalı. Ol okuyup yok. Halk köçeye çıkan ýagdaýynda ol avtomat 60 adamın karşısında şoň ýalydyr. 500 adam gören wagty. Gaçyk gider ya da ýalňyş özüni atar, men onu aýdaýyn. Aljyra özüni atar. Yo biz bunu Hiç çak kimse- edýärdik bu ekrana çıkıp iň soňunda aýtmaly boljagyny. Kemine ýalňyşmasam 1 ýyl öň şun bundan 1 ýyl belki 1,5 ýyl öň ine birleşdik biz şu buna. senariýaň boljagyny kemine aýtdy. Ine şuň ýaly ýagdaý bolaýmaly diýdi. Bolaýmaly diýdi. Ol bolup bilerem diýmedi. We ine mene şol wagt pikir etdim, onuň üçin bir 4 ýyl garaşmaly bolar ýa-da 4 ýyl gerek, 4 ýyl işlemeli bolar. Ýöne ýok. 1 ýyl geçdi. Evet. Yani men aýtjak bolýan başla kemine men 2 minut wagtyňyzy alaýyn. Ýaňky howpsuzlyk meselesine de gutaryp bilmedim dogry. Döwletiň howpsuzlygy diýmek birinciden hem milli goşunyň bolmaly. Milli goşuny ýetişdirmek üçin aýdaly bir 10 ýaşyndan 15 ýaşyndan başlap şoňa ýöriýte goşunyň özü otaýy syýasat garşymaly däl. Ya da bir işçi garşymaly däl. Ya da beýleki garşymaly däl. Goşun başga bir aýry bir dünýädir. O Milletçilik duýgulary bolmalydyr. Ýok, bar. goşunyň bolmasa sen eskerini satyn alarlar eger puluň nämesi bolsa ýene olaň düşünjesi başga hili bolýar. Milli goşun diýmek. Yine şol haçan sen howpsuzlygy orap bilýän ya da howpsuzlygy üçin edýän döwletiň birinji wezipesi watandaşlaryň howpsuzlygyny üçin etmekdir. Onda sen birinji wezipen bolsa birinji milli goşunyň bolar, satyn alyp bolmaýan soldat diýen. Esker ol ýankı ýokardaky goşun generalyňdan başlap aşagdaky ridowoýuna çeline şo derejede ýetişen kadrlar bolýar, milli bolýar olar, milletçi bolýar, hakyky milletçi. Öz Türkmen halkyny gorajak şahslardyr olar. Territoriýasy diýmeýin, territoriýa üýtkät bilýändir, azalyp köpelip üýtkät bilýär, territoriýa ýöne halky we halkyň bähbitlerini, döwletiň bähbitlerini gorap bilýän bir goşun şol akyl bolmaly goşunda. Milli diýmek şol diýmek, milli goşun. Ine o daş düşmandan gorar. Ondan soň istihbarat, milli istihbarat gullugy bolmaly. İslendik döwletiň istihbarat gullugy milli we milliyetçi bolýandyr. Bolmasa olar hem satyn alyp bolýar. Otaýgam sen siýasatçynken garşymaly däldir. Aýda şu istihbarat gullugyň bar bolsa milli, şoňa siýasatçyn gatnaşyp ýa-da şonda yer berilýän orun, ses haky siýasatçy belki bir 20%dir, 15%dir. Galany beýleki şol uğurda ýetişen adamlardyr. Ondan soňra döwletiň içinde tertip düzgün kanunçuluk, hemme adama deň bir şekilde kanunçuluk döredörsiň. İşçisi bolsun, işvereni bolsun, professori bolsun, çopany bolsun. Hemmesiniň deň derece şert we kanun bilen üçin ediler, mehanizmleri gururlar. Ine şol ýere içerden hem düşman çykyp bilmeýär, daşardan hem gelip bilmeýär düşman.
Ünsürlük görün nirde haýsy döwletleri daşardan daş güýçlerde Amerika diýýäňiz. Watandaşlar Amerikan güýjüni näme boldy? Ya da Russiýa diýýäňiz. Hytaý diýýär. Olar haýsy döwletler edip bilýär? Seredip görün. Näme üçin Ýewropa döwletini edip bilenok, Fransiýany edip bilenok, Angliýany edip bilenoklar hiçsat. Sebäbi şert ýok, olara mümkinçilik ýok. Mümkinçilik nirde bar? Nirde diktator oturan olsa bir ýerde ya da kanuny işlemeýän olsa, ýa-ni goşuny, milli goşuny ýok bolsa şu taýda döreýändir. Erwet zatlaryň hemmesem şu taýda döreýän. Sebäbi mümkinçilik bar. Amerika näme üçin girmesindir? Açyk bar, boşluk bar, vakum bar o taýda. Näme üçin girmesin? Tertip düzgünde boşluk var mı? Hökman şonu doldurarlar. O niyettir, o sözlere seretmen, habarlara ya da maksadına seretmen, o arkada başka maksat var, olara aydılanok. Yöne görüp bol ya edyen işlerinde. Bähfid wa orada, boşuluk olma orada gider alan. O alacın yok. Ertirke bir aydalı Türkmenistan güýçlenip şol derece bir güýjüne ýetýän öz territoriýasyny dolu üpçin etdi, goraw bilen halkyň gorawuny üpçin etdi. Soňky näme bolar diýip pikir edýäňiz? Türkmenistan goşulmazmy goňşy döwletlere? Goşular. Men Bähbidim bar diýer. Sebäbi Bähbidi şota geçmeýär. Awganistanyň içinde olan zat Türkmenistana täsir etmezmi ya da Özbekistanda bir zat olsa? Täsir eder elbetde. Aydaly sen şo taýda söwda edýänsiň şolar bilen. Soň sen hem Bähbidiň bar, sen hem goşulmaly bolýan. Dünya sisteması ya da dünyadaki döwletleriň aragatnaşygy şoň ýaly tertip düzünde işleýändir. 1000 ýyllap şoň ýaly işläp gelýär. Yani o gowy ina howpsuzluk diýende basyş edin bizim Türkmenistanda ine döwletimize prezident diýip bellenen adam diýin. Aýtýan zady näme? Yani o derecede olmaly dälmi diýip men pikir edýän. Prezident diýen adamyň nädip ol adam ol düşünje bilen şo tak gelip bilir olan bir soraw. Aýdyň çaýhana çağıralyp eýitim geçsin dediler. Yok, howpsuzluk diýär, howpsuzlukdan gurrun edýär we howpsuzluk şo taýda howpsuzluk şurasyny toplapdyr. Näme üçin hiç kim çykyp aýdan ok, howpsuzluk basyş bilen edilmeýär, mümkin de. Özüň gorap bilmäň oň ýaly eden ýagdaý. Özüňi duşman gazanýan. Howpsuzlukda goşunyň bardyr, istihbaratyň bardyr, soňra kanunçylygyň kanunyň bardyr, kanuny goraýan guruluşlar bardyr. Ine şolam howpsuzluk diýme, kanunyň çykyş taryhyna seredip görün. Adamlar belli bir nämede ýaşap başlan soň bir-biri bilen diýin. İki adamın ýaşan ýerinde kanun döreýändir. Näme üçin döreýär? Howpsuzluk üçin döreýär şo taýda. Näme howpsuzluk ikisiniň arasynda çakışıklyk çykmasyn diýip döredilýär şo kanunçylyk. Bu kanunyň nämedigine men pikrimçe bilýän näme Türkmenistanda azyrak mı diýen. Deme aydın şolong birem gürlüm ötten ve yarım saat wagty bitirdim. Tamam Sapara, yine yazýaňyz diýen, menem yazýan şu biri bilen dialogda hökman yazýan, sen ýadymdan çykyp bilýär. Sen paspordun da Türkmen nip ýazlandyr aydın. Yok, men o diktant ýazamok, ýani käbir ýanky näme toçkalar ýazyp alýan, mayak diýin. Özüme bellek koyan käbir sözleri, soň şondan näme diýip aýdyp bilýän pikirim bolmasa ýadymdan çykyp bilýär, garışdyrýan. Ýöne ýazanda ne şey benim yazıp koyan yakefenler. Paspordunu seyredik. Yok seyredim ya paspordunu. Yok, yazan wagtyňyzam dialog ýagdaýynda ýazaýmaly, sebäbi senden söz alyp näsen gürleýän, ol gürle pikirini aýtmak üçin ýanky not diýilýär. Yazýan. O bolýa olar gürlen o aydın. Yok, olar gürlen ok. Şoň üçin näme üçin yazýaňyz? Ýa-da olaň habary ýokmy? Şol video zapis edilen soň onu izine sarap görüp bolýar şo taýda aýdylan zatny ýazmak gerek däl. İzine sarap görsünler, o näme üçin ýazýarlar? Yani video bilen ýazyp dur. Yazgy diýmek adından gelişi. Yazgy, yazýan. Aratna general nemel ýyllarym bar eken näme? Şolara mı yazıp Almırat. diýäňizmi? Nirelerden alýakan tutatylýan yer barmykan bunun? O hazırlık enstitüsini tarıptır şu general. Vay anasını. Vay anasını. Halmyrada has bu bilýändir. Türkiýede Türkiýan goşuny, ine şu günkü Türkiýan goşuny watandaşlar taryhy 1000 ýylaça gidýändir. Türkiýan goşunynyň taryhy. Teknologiýa, su teknologiýa diýende o samolyotlar diýip düşünmäň. Teknologiýa bir işin ediliş usulydyr. Ine gora usuly diýen teknologiýasyny 1000 ýyla dayanýar Türkiýan goşunynyň. Indi we näme diýilýär? Onury. Yani chest mundira dil Mertebesi. mertebe
Yine eskerin mertebesi olmalı. Birinci novatta esker mertebesi diýilen düşünce vardır. O her bir eskerde vardır. Taşarı yine Türkiye'de men gördüm şonu eskerlerinden. Hatta eskerleri gutorup ýa-ni pensiya çıkan soňam şol mertebe galya şol adamlarda. Pensiya çıkıpdyr 80 ýaşynda ýöne özüne alıp barışı edil esker ýalydyr we käbir zatları özüne etdiren ok ýa-da özüne ýa-ni hemen içinde saklap bilýär. Men esker diýär. 80 ýaşyndaky biri gözüň etmiň men eskere diýe gelişmez ol iş etmek diýär. Mertebeni gorajak bolýar. Ine şol mertebesini hem Türkmenistanda ýankyýaly aýdaly o hojalykdan gelen esker edip goýan ýa-da başga birini esker edip goýan welin eskerlik mertebesini ýok edýän. O näme diýmek? Eskerin mertebesi olmasa ynanyň ol döwleti nädip gorasyň, halky nädip gorasyň. Mertebe ýok. O bir videoda kaçıp gidipdir diýip näme etdiler, ol üstündäki nämelerem taşlap kaçıp gidipdir diýär. Mertebesi var esker hiç haçan kaçmaz vatandaşlar. O mertebesli bir eskere şehit olmak olar için bir yani cennete giden yoldur. Yani bizde şu duygu var mı? Ondan hem için yani şu duygunu yok edeceğin sonra ne serhette esker korayan ya da koşunun var diye aytyan. Aytma yok diye pul koy verme şota. Sonra verecek pulunu beyle ki okuwçulara ver, okuwçulara sindir. Her birine hemen öz ne diyeyim manası olmalı. Edilen işte manası yok olsa ne için edeceğim. Son yankı köçeye çıkma ayttın keminene köçeye çıktılar. Köçeye çıkma men şu zada mengzet yani hemişe de. Köçeye çıkmak demek aydalı ve köçeye çıkıp bir isyan zadını alıp bilmek demek şu demek. Aydalı Türkmenistan'dan Türkiye'ye gitmek demektir. Misal edip aytken gönü nämetden näme üçin onu aytken sebäbi köçeye çıkmak demek yine köçeye çıktın yolu aeroporda vardın demek. Soňam Türkiye'ye gitmek için elimde biletim olmalı. O bilet hem akıl, düşünce, sizin düşünceniz. Näme düşünce bilen, näme niyet bilen köçeye çıkanındır. Eğer kelläňdäki ýanky düşünce ve niyetin doğru olmasa sen biletin aeroporda varanda Türkiye'de eldir başka bir yeredir. Ama köçeye çıktın, biletem aldın. Başka yere yani. Ya da biletin yok aeroporda var polyer yani o Türkiye'ye gideceğin manasını vermez ya. Köçeye çıkmağım sol zattır. Elbette Türkiye'ye gitmek için aeroporda varmalı ya da yine bir devlette halk tarafından istenen bir zatı elde etmek için köçeye çıkmalıdır. Yöne elde edilmeli adam halk doğru sonra koymalıdır orta. Sonda netice veriyendir. Köçeye çıkılandır. Yani Türkmenistan'daki basışlar yeneler köçeye çıksan atarız yine deriz olan bir nämesi var. Men fikrimçe Türkmenistan'daki şu yokordaki akıl diyeyim. Hükümetteki akıl ya da Türkmenistan'da dolandırıp oturan akıl halkı edil bir hayvaniyalık görüyor. Şu dereceye getirdik deyip fikir ediyor yönü o değildir yanlış. Adamda hemişe akıl galya neyse onu yuğsanız o koyunu saklayabilirsiniz. Yani basış bilen yönü halk saklayıp olmayan. Sebebine Fransa'da aklı nemede de yanlışmasam 80%'inde hatta okap yazma nemesem yok çoğun. Ve işçiler revolüt ediyorlar. Şoların şu günkü aklı, şu günkü Türkmeninkinden kendi elde. Yöne edip bildiler. Demek näme? Halkı adam yerinde koyun. Yani bir iş eden vaktınızda mal elbette düşünýäsi özüňizi goraýaňyz, basış edýäňiz öz ýankı sultan adyňyzyň wagtyny uzaltjak bolýaňyz ýöne şonam birazjyk pikirlenip edin garşyňyzda ama adam yani men bu maslahatym belki peýdaly bolar ýöne şonda da yani goýun ýalyp näme edip özüňiz alyp barsaňyz bu ýalňyş bolar. Atı doğru belli akkaştın aydın, sol harbular varada aydın da bir asırlar boyu gelyen düzgün nizam tertip ondan yine eskerine de sol yankı mertebe sözü esasen ofisierlerde, oğanmaşılarda, yüzbaşılarda, münbaşılarda ullanılýandy. Soňky bir 20-nji asyra dolanyp gelsek ya paçalyklary soňky döwürde soňky 200 ýyl dolanyp gelsek şu ulus paçalyklarynda da Sovet goşunmalarynda da şu eger komandirlerle razylaşmayan bolsaň ya öz sözüňi özüňki dogry diýip aýdýan bolsaň sözüň soňuna ýa hattyň soňuna ses emeýi diýip ýazýan hem bolun çekýän.
mertebem var ya, men mertebem gorap şu zatlara diýen ya aýtdym diýip. Şu zatlar üçin bir-birini adamlar narazylyk bildirenini öňkü bunun bir 100 ýyl ozalam bir-birini atışyga, kılıçlaşmaga çağıran ekkeler bir mertebe diýilen zatynny ana Urban bolan iki satanyň arasyna salam bermäge urdular. Näme üçin bir pagony götürüp men şoňa haýran bolýar. Näme Halmurada ben şu pedevenk benim sebäbi şu pedevenk merteben nämedigini näme bildin? Bu zatlara düşünmäle haky ýok. O şoň Men sen sözüň tasdikleýän sapara. ben ol yankı wödipeli yankı prezident wödipesini tiýlemaly men o zatlara düşünýän adam o kanuny şonu gorýanyny bilýän adam bunu. Bu adamlar şu zatlara münasip adam däl. Sen bir giden yankı eskerin armiýan seni gorajak. Yani döwletiň başyna bir zat gelende şonu daşky düşmandan gorajak. O bir guruluşy yere sokup nemeden adama ben näme üçin pedevenk diýmeýin ben buňa näme gahrman diýin. O edip görün adam hakyky oňa tubutnamasy bar men onu şaý bilim toňaý diýär. Ne ol orta çykar. Orta çykar. Niýasyň döwründe ol köşkü gopgaly köşkü şol ýylyň okuwçy gyýlarynyň doldurar ne gurban boly minister döwründe. Bara oňa subutnama da bar, şaýatlar var, ejir çekerler var. Ýurda barsak ählisini çykarar seni. Bu näme bilmeýän görmeýän zat mı kady? Yine bir zat bar daşynda 2,5 milyon halk bar. Türkmen halky. Bulan howpsuzlygyny kim gorun bol, näde gorun bol. Bu gorumak derene iderlan diýär-de bulary. Bulan elle pasport ýok. Sen şoňa düşünýänmi? Gurban boly. Şu 2 milyon adamyň eline dokument ýok. Bular bomş ýalak. Yani hiç kime gerek gel adam ýalak. O bulan jany jan, o maly mal, gözlerim adam. O sen şu meselelerin birine, yani ben bir ýyl, 2 ýyl iderlak gelýände, şu meselenin bir ýerde kaldyryn o. O daşaryk gidýän diýe, o daşaryk gidýän adam bolsa dokumenti, pasporty hemme zat üçin urmalar. Daşary gidýänem pul berip çykýar. O da pul berip çykmaly. O gidýänden bilýän. Habar barmykan? 3000 6000 dollar berip çykmalydygyndan. O Ýollar näme üçin ýapyk? O sen kimi gorkudan, sen ne gorkulman yerine halky, yani şu meseleleri orta alıp çözme, şu taýda çözjek adamlar, yani howpsuzlyk diýip şura üýşürdiňe. Yani şonuň anyny çözmeli meselen şu, ilkinji mesele. Şu meselenin çözmeyen tek başka mesele barada gurrun etmeyen moralny hakyň ýok. İlkülek şu adamdan pasportyny kimliği diýilýär-de. Şol tek vatandaşlaň şolar. O seni diýen, o seni şu taýyk saýlady diýen adamlaň sen parmalyny boldy. Sen olaň eline näýle o dokumentini alýar. O ýurduňy salan ok näme. Ne şu meseleleri sen orta alıp o yani bir yol başy näme bu bolsa. Çözmeli. O 2 milyon adam görüp görsün biri kesel, biri näme yani adam bol janyň ýanyp ýöne türlük 20'li deşik tapamok da. Bulan kimde de däl. Sapara pasport amaydyk geçeriz. O pasport prezidentin sowaty ýa-da döwletiň ýa-da hökümetin sowaty diýip pikir etmeýän watandaşlar. Pasport her bir watandaşyň şertsiz alıp bilýän bir dokumentdir. O şertsiz kaýtsız, hiç ýyly bu bagana näme hiç tapmagy hakdy. O konstitusiýon hakyň senin. Şol dowlan gününden başlap şol hak sen hakyňdyr o. Ol pikir etmeň ol prezidentimiz sag bolsun ber diýen o ýok, ol bermeme diýilýän soramam ýok taýda. Şert ýok hiç ýyly. Sen soran günüň şol oňaryp beräýmeli elbetde ol dokumenti işler üçin belki olan birinji sapar alanda belki bir hepde ýöne ikinji üçinji saparda bir günde ýa-da 5 güniň içinde oňaryp beräýmeli bizde kän bir 100 milyonlyk halkymyz ýok. Onuň üçin wagt näme der ýaly. Şoň ýaly Yo şoň paderka bolmady alak demetini proseduratyny geçirýän ben berýän pasport.
Yok atı gülkünç zatlar bunlar. Bu zatları Näme- Şu meseleleri mün tapar gaytaladık da ne hem çünkü orta çıkarını. Urban ol ne ertir bir gün bir hepten içinde şu meseleleri orta alt demetmeden tek otayda oturmalı hakkın yok. Götür. O birini sana götürülüp başlayar Xitaydan. O götürmelisin o. Böyle şu yankı yığına sağla düşen adamlar var el generalli. Çolar götürüp ayırmalı. Ayırmasalar öğünleri yok olup gidiyorlar. Ne çözmeli mesele şu elementar mesele öyle. Bunun hiçbir yankı eylek çekilecek, bahane edilecek yerim yok da. Vatandaşın dokumenti ne hem çip vermez. O ne hem çip onu yurda içine kalmarsın. Vatan bulunka tenki değerler. Bulatlar hiç bahanesine düşünen nokta. Onun obursun arasına terhet çık demet diyor. Gelmeliler, gitmeliler. Onu yankı Aşkabat titi deyip yine de ses geçti de şu tayda. Son kuracak, son kurmalı gelinler diye de. Sen atan pulu mu? Ben aytmayın. Sen başka dağının bitti denenini şu Aşkabat titin aldı benim. Ya pulun var mı? Ha, onu vurmana. Bu huvalarda uçmuyor. Ya aydan ok mu kan yanındakiler? Yo aydan o yine şunun için bir ayda otuyoruz lan. Üstümde laf bir de aylık törefim. Muhtayt tapıyor musun? Yetmeli işini biri öğretmene bunu. Ya gel ne çayhanede biz ne hep dedi iki defa şu dağıtlar vardı oku geçiyor. Gel katlaş. O evdaminin resten diplomdan bereli. Dedim yap Halmurada. Yasıl depterle naftar uskanım yanım ben biliyorum. Hayatından çıkarmak ya. Yo bulor yaman katı cahil bu. Devlet değil bu tok getirir yalak değil bulor. On hopsuzluğunu oraya net koruyacak. Ha. Şu ayakta duranlar gorap bilýärmi kan? Barlap gördüm kan gorap bilýän. Ay olar yo demelerini orap bilse de zor olur ne ertebiyurun yerden çıkacakları belli değil. Zor olur va ol. Kemini alalı olmasa bu tora el. Ha. Şu yerde yenen bir daha daydayın. Şol dünkü yığınan çığı boyunca ol halkı korkutmak için evini pagorluğun ahilsini dağla yığına yaptır. O nedin diyen ol. Kurban gulumunun beyanı halkı korkutup saklap bilmez. Bir. İkinciden yeni de şu dağla oturan ve oturmadık pagorluları men yüzlenip aydiyen. Eğer de şu halka tarıp yarar çenep yeke ok atan günümüz siz kanundan, konstitusiyadan daştasınız. Demek sizin başınıza ağlayabilen günü gelir. Başınız ölümlü malını talanlı olur. Yine şunu men size kanunçu hükmünü ediyor. Birinci kanunu siz dökersiniz, kalan sizin kanununuzu halk sattırır. Şunu unutmayın, gece günü manglayınıza yazıp koyun, pencerenize yazın, aynan önüne koyun, o günne turanızda yadınıza salın. Birinizden şu halkın karşısında yeke ok atılan menudundan başlap, bütün Türkmenistan'ın içindeki evini pagorluğunun günü ağlayabildiğin kıvır. Onu ben size aydiyen. Yani, yurdun parahat vakti, o iyi misalalıkka, siz şu dağlı oturup sesini çıkarman oturkanız, şu taydını yansa parağa ayttık da, sizin aytmayan zadınızı, sizin dilinizin öğrülmeyen zadını, şu taydaki halk aydı otu yurdun daşınmak. Biz şunu aytmağa mecbur. Başarında gün bolun bize bereli şun halkı. Siz ona da yol vermeyecek bolýan. Onu sizi şu taydan ayırmağın yolları ken. Nem son kadımına golaylak gelýän. Oturun pikirlen. Yöne yattan çıkarma. Şu farapda hayal edip halkı korkutup, ürkütüp, o suhoy hayvat atıp, atarsıp, o katık görün adam mı? Siz bir değerin iskadınız mı? Eskerliğin, pagonun nämediğini bilýän mi? Harıl hasamın nämediğini bilýändir. Deyuslar. Halka deydiyer ya. Duruverin,
Wagty gelip jogap bermeli bolsun. Şu Farapdaky, Lewapdaky şu ugrodan adamlar var, şu ýüze maskallar. Ähli hoja ýyllaňyz bilen suwdyň öňünde kelle ýalaňyşlarsyn. Şu jaga diýen sözüňiz üçin Farapda. Bizem ýazyp otyr, hasap depderçe işleýän. Ýatdan çykarmaň şu. Boldy, men şonu aýdaýyn. Sawol. Bizde bu devlet hiç kalmadı mı kabul devlet haklı. Ben şuna hayran alıyorum. O näle polisiya olsun, koşun olsun. Olan maksadı halkı goramaktır. Halkı atarın diýmek näme diýmek? Yani o näle ol ya? O tersine işleýär diýmek. No. Bular Mümkün değil, o milletin yani. başına gelen hubbot, yani geleceğinin önüne böğüt 30 yılla halkı 100 yıl iyi de dındılara. Sonra şu özler olar birinci atacak diyen olsa näme vardır? Ekemine hatta okandır o nämeleri. Yankı akılın yok yerinde güç näme ulanılyandır. Yani iki adam cedelleşip duran olsa şolan haýsy köprek jahil olsa şol birinci uryandır beýleki. O. Neme sosiologiyası var onun. Ya bir medeniyet ya sivilizasiya diýär ýa-da bir cemiyet o östükçe içinde uruş, dava, jenjel azalar. Hatta fiziki güç ulanmak o düýünden ýoğun bolup gider diýen ýazbyr demesi var, düşünjesi var. Şonuň ýazbyr sosiologiýa var. Yani cemiyetler östükçe uruş, dava azalar diýip. Sebäbi düşünüşip bilýär, gürleşip bilýär, sözleri söz bilýär. Söz biz sözleri bilemiz ama düýnüne ýankı geňeşdäkilerden sorak göreň döwlet näme? Şol sözüň jogabyny öýrüp bilermi? Näçe öýrüp biler? Bir söz. Iň esas söz olan işine değişli söz. Ya da howpsuzluk näme diýip sorak görüňär. Şol söze düşünen olsa elbette hökman soratda ýankı güýj olanmaly bolarsın. Ya sözler Aydın, men bu Türkmenin içinde şunça nadanyň bir ýerik üýüşüp biljeňine hiç kellemi getirip bilemokna. Ular nirden tapıp nädip üýüşüp bilýärler, yani köşküň içine töweregini. Hayran. Yetiştirmeme olanok bulary dünýalada. O mümkin değil. O. Olar seleksiýa edip getirilen näse paragy. Ol Niýazowy ol aňyrky Moskwada getirip goýdy. Oň ornuny belellimi getirip goýdylar. Şu agysyz, dilsiz, kellesiz, beýnesiz şular ýal guş kelleleri getirip goýýarlar. Bilem özünden pesim getirip. Bular saýlap getirýäni mana ol Hramow bilen ol zada Türkmenistanyň Abdel Kadyrnyň başlygy şolar. Açık çoğu bilen bilelik olan ölüp gitti diye de bilemem öldü mü ya yüz keşfini çalışıp başa yoktur diye yaşatmıyorum. Yine şulan eden yoksa bizde de bizim halkımızda akıllı başlı kelleli oğul kız Ken Halmurat ýöne deme ne medeniyet ministri diýip bir orspyny goýdum. Oň ýerine ýene bir orspyny goýdum. Orspy diýip aýdan deme bir türkmen bir medeniyetli orspy türkçe diýen. Eğer sen Türkmençesine ait düşünür yani. Onu aýtmak kyn. Medeniyet ministri Cemal Saparova hana Orspy şol, ine şu orspy. Türkiýe Orspy diýerler ona. Şoňa orspy diýil ýene. Şoňa orspy diýil ýene. O medeniyet getirme ve medeniyeti äkider ol bilerik. Eger bir gram samimet ýok. O nämedigini bilýän derler ödün medeniyet işgärleri dip at berýärler ödün. O niýeň medeniyet? Niýere de var bular ýalak medeniyet görkezdiň adamlar. O medeniyetlilige diýeten o şoň maşanynda. O ýa ödün ýani ödün jurnalak pedebe. Onun bular arın namysyň, mertebeň nämedigini diýdim bilsinler. Halka da şular görülenmişin. O nädip halkyň arkadagy bolýar, şoňa da jogap berdiň. O nädip bolýar bu sizin bu arkadagy bolmagyň
O niretinde dursun sen arkasında mı üstünde mi betesinde mi? Para. No. Ol medeniyet ministri diýdiňiz. Medeniyet sözü näme diýmek? Başga dilde näle bu medeniyet? Men ýalňyş bilýän medeniyet ministri näle bolýar? Haýsy ýurtda bar o medeniyet ministri? Olam Evet, aýratyn bu sözü. Türkmen'de var medeniyet ministri. Onda medeniyet näme? Türkmenler bilýän bolmaly onda şonu. Ýalňyşmasam ýanky culture diýilene medeniyet diýip perewod edip. Hawa. Ministerstvo Ya, kulturu değil ya da Orso yazılıyordu. Ondan sonra Türkmençe periyod edip şey diptirler. Medeniyet aydın sen aýtmanka şu sözüň manysyny aýdyp geçeýin men. Kemine? Sözlük manysyny aýdaýyn. Ýani onuň berýän manysy başga zat da o. Medeniyet diýmek Medine sözünden gelýär-de şäher diýmek Arapçada. Her ýerinde ulanmaýar ýani Arapça nemesinde. O Medine diýmek şäher diýmek. O medeniyet hem şäherleşmek diýmek, ýani oturakly ýaşamak diýmek. Settle life. Settle life owa. Medeniyet sözü yine bizim medeniyet ministrine de aydalı medeniyet sözü diýmek yankı geljegi üçin oturumlu ýaşaýyş diýmek näme diýmek? Ertirini pikir edip planlap iş etmek. Bir toplumyň, jemgyýetiň şoň ýaly işleşi şoňa da medeniyet diýilýär. Näme bar berde? Yankı jemgyýet akly dören ýerinde medeniyet diýilýändir. Ýöne medeniyet ol aýdym saz bilen ýene öyle meşgullanýan däldir. Hemme zady içine alýandyr medeniyet. Yankı culture ya da kultura mı? Oo. Ol sözleriň türkmençesi medeniyet däldir, bolup bilmez. Indi menem ýalňyş bilen ýöne medeniyet olsa da onda medeniyet näme? Yok, culture sözünün nemesi yok. Başka nemelerde tercümesi yok. Bol şey almalı bolýar. Onu medeniyet diýip ona da ministrlik açıp bizde men şu wagt eşitip hayran galýan dil bilýän ýokmy bizde? Yani sözlerin her sözün manysy vardır. Ol ýöneköy bir zat ýöneköy näme däl dil vatandaşlar sözler manysy we şoň işligi gelýändir. Her bir sözün şu taýda da düşünje döreýändir. Sözün ýalňyş bolsa sen hiç ýere ýörep bilmeýän. Düşünje ýalňyş bolýar. Tariha seyredip görün adamlar gürleşip başlandan soň hemme zat tizleşendir, hemme zat ýankı ýaşaýyş haýwandan tapawutlanyp başlandyr adam. Yani dilte şu dili tap, sözleri tapyança ya da sözleri orta çıkaryança edil hayvan ýaly ýaşandyr adam. Üýtgeşik ýeri ýokdur. Şoň üçin şu gün bir dili dogry ulanaly medeniyet ministri. Medeniyet ministri. Adyňyzy dogry goýun, adyňyzy. Görün işem şu düşünmän soň ýa aýdym bulun edip görün işini men aýdyp oturýarym. Bir orus bir beýlekden pedeven. Men şol atlar bilen meşgul medeniyet ministrim şol ýa. Sağlyk taklaýyş ministrim şol. Barla berdiýerler de şu taý. Bilen taýla berdi. Sapara o Yo. mekteplerin ol ýeme terbiýe baradaky müdürleri var. No. Olaram şol No. ýöreter diýerler o. Bar maglumatlar bar. Ýurda barymyzda ahlisini çykaryp goýar prokuroruna. Boyran edipdirler nemäni biziň milli nemämizi depelep ýöne üstüne tam edýärler diýer. Mektepdäki gyýlary çenli daýylyşyp nemet bölür diýer. Hudaý taklasyn. Orta mektep. Orta mektep. Türkiýe neslin garantisini ýerde onda. Garantiyasi näme prezidentin şu garant bolmaly adamyň pedagog bolsa aşağı şonalak bolýar. Aýdyn. O başı şol. O medeniyetiň hem şol. Yani medeniyet diýip aýtdy men. O garantdan ol Orsiýet tarapyndan oturdu. Bugün Türkmeniň başyna oturdular garantdy. Sen aýdýan boş kassum diýip. İçinde göwre bardy jan ýok on tapara. Bolu bilsem şol. Oy bu şu bolşuna da halky korkujak bolýar. Yok, näme diýen? Milletçiliği, terörizmi. Ertirki günümüzü sebäbi şunky bolýan zatlar bilen ertir näme boljany ýaklaşyk
bilip bolýar da, nämeler garaşýar bize diýip bolýar. Sebäbi ertirki şekil berjek, döwletlere şekil berjek adamlar, kadrlar şu günkü täze doğuljaklar, doğulanlardır. 30 ýyl, 35 ýyl soň. Hemmerde şoňa onu üýtgedip bilmeýän. Oň bir saparyna Amerikandan bolýar diýip bir soraw geçdi. İslendik bir döwlete watandaşlar 30 ýyldan soň näle bolarka diýip soraýan bolsaňyz, şol döwleti alyň. Bilim puwdawyna, ýani hazinanyň bilim puwdawy üçin ýa-da universitetlerin bilim puwdawyndaky harjayan harjamalaryny, investisiýalaryna seredip göreň, ýatyrymlaryna nire. Germaniýany görüň, 50-nji ýyllarda medisina gatyly ýatyrymlar bolandyr. Ýöne gelýär 2000-nji ýyllardan Germaniýanyň medisinasy dünýäde ýani iň öňe çykan medisinalar käbir urlarda. Şoňa 50 ýyl, 40 ýyl öňünden investisiýa seredäýmelidir. Şu günkü investisiýa 40 ýyl soňra. Indi bizdäki investisiýa beýlede dursun, ters investisiýa, anti investisiýa bolup. Ýani aýal maşgala bir ziyan bermek. Bağışlan ol gaty erbet zat, ertirki günüňi ýok edýän. O düşünäýmeli hemme adama. O aýal gyzlardan daşına çykanda da ýene bir zat bar, ýene Türkiýe durmuşa bolupdyr, ýene onam Türkmenistanda ýani girişde migrasiýa basyş edýänmişdir. Şo näme türkmen ýokmu, ýene ýokmu? Yok, Türkmen mi deyip ilkulak soru ödlerine vermeli. O tek niren Türkmen, migratıda oturan, ehli yani başlayan yani hizmetten de var da. Ehliğiniz bir yerki üçürüm denin kimdingiri soğuran ödünüzde. Näme var? Ol aýal gyzlaryň durmuşa çykmagy başga milletlere diýen. Ol düşünükli bir zat sebäbi. Aýal gyzda şu zat vardır. Psikologiyada vardır onun teması. Ayallar näle pikir edýär, pikir ediş var veya dünýä garaýşy diýen. Olar çağa jogapkärdir. Erkek adam jogapkär däldir. Yani erkeğin şoňalyk bir düşünjesi vardır. Ol näçe şu günkü jogapkär diýsek de aýalyň ýaly jogapkärçilik duýan ok erkek adam. Şoň üçin ýani aýal maşgala özüne ýoldaş saýlan wagty seretge, men ertir çağama şul adam seredip biljekmi, bilmezmi? Yani maddi ýagdaýda. Hemme zatlaryny üçin edip bilermi, bilmezmi? Şonu pikir edýändir aýal maşgala. Özüne bilmese de ýani podsaznательny şol düşünje var. O suud edilen zat. İnstiktivni var. Awa ol ılmy tarapdan suud edilen zat. Soň ol aýal gyz ol türkmenmiş, orsmuş, beýlekmiş diýen ok. Saýlan ýoldaşy ertirki gününe üçin edip biljek. Çağasına seredip biljek birini saýlaýandyr. Diýmek, eger bizim aýal maşgallar daşary ýurtlardan, daşary başga milletlerden ýoldaş saýlaýan bolsa, diýmek problema Türkmenistanda we türkmenlerde. O aýalda däldir. Ýalňyş zat. Sonra ýalňyş ýerden çözjek bolma, o mümkin däl. Ýalňyş zat ol. Problema bizde. Şoň üçin beýlekini saýlaýar. Ýöne sen şo beýlekiden Türkiýedäki mysal üçin bir türk watandaşynyň Türkmenistan watandaşy üstün olan ýagdaýynda ol hökman suratda türkmen saýlar. Diýmek, öwretmek gerek däl bu zat. Bu zat tebii ýagdaýda bolýandyr. Müň ýyllardan bäri, 10 000 milyon ýyldan bäri belki dowam edip gelýän bir zat. O haýwanda da edil şoň ýala, haýwanda da şoň ýaly. O hayvanına gaty görünýär bu. Göde görünüp dur. O haýwanda has göze görünýär, adamda akyl bolan soň akylyň arkasynda galýar, ýani podsaznaniýa ýa-da bilinçalty diýilýän zat ýöne bu zatlar bar. Bu bir hakykatdyr. Gizlense de şol şoň ýaly işleýär. Onu näçe sapar barlak gördüler. Test geçirip gördüler. Bu barlak bir günün netijesi däl, 100 ýylyň işiniň netijesinde näme diýip psihologiýa? Aýallar näşe şoň şertler bilen ýan ýoldaş saýlaýar özüne. Onu saýlayan adamyň özü bilen ok ýöne. Saýlayan adam men şoň ýaly saýlandyryn diýip bilen ok. Men gowy gördüm diýe, söýdüm diýe ýene diýer. Ýöne şo arkasynda işleýän mehanizm şoň ýalydyr. Şoň üçin biri türk bolan bolsa biz utanmaly türkmenler bolup. Ol aýalyň üstüne gitmek gerekdir bäri. Aydın, şu mesele yörüýte şu Türkmen halkyny gyrmak üçin, genosid üçin gurnulan siýasat diýip 30 ýyl bäri şunu aýdyp gelýärse, şu niýasyň şol bizim ýigitlerimizi, esasan ýigitlerimizi şu geraýyny oturdanyň manysy şol. O bolarda ýigit galmady, hemmesi geraýyny ulaşyp
Yani, 96-njy ýylymydy ýalňyşmaýan bolsam, Aşgabatyň etegindäki iki kolhozyň gyýdlary kollektiwne hat ýazdylar Azatlyk radiosyna. Iki obada biz 80-den gowrak durmuşa çykmadyk gyýl bolup otyr 20-25 ýaş aralygynda. O ýigit ýok bize durmuşa çykmak edi. Hemme jol söpük tirýeki biz nädip bolary durmuşa çykan nädip bolardan öňel galarly. Ol niýasyň döwrüne edilen oýunlar. Indi şolardan aman sypan ya şol geraýynyň bir gapdalyna oturan enatadan bolan ne çağılar şuun kunni ýigit bolup ýetişdi hana olar ana siýasata goşulman, watanyň işine goşulman, o taýda bu taýda o döwletde bu döwletde goçup bolup böler. Watançylyk duýgusy ýokdan ol adamlarda. Şo öňkü ýörüýte gurnulan siýasatyň netijesi ine şuun kıyaslar. Ona mene hediledi kurban olurlarını bot. O geraýyny aýyrdy ortadan ýekeden zady. Ornuny getip tramada satyp otýlar aýny Türkmenistanyň içinde. O tapawdy näme ol geraýyny? Olam böwrek bilen bagyr ýüregi hemme çykzady çüýretip alyp gidýär. Beýnisi bilen. Ine şuna real tragediýaň içinde türkmenler otýan. Ulu boşluk var. Iceberg'in görünýän tarapyny aýdyp otýan. O suwun aşagyna görünmän ýatan onlar çese köpden aýdýan zatlardan. Aydın ine şu wagt bir kadroy boşluk var da. Ne aratyn doldurup bilmän demedip ýörse biz. Ne biz kan adam bilen gurulşýatdy. Ýöne boşluk. Giden boşluk. O boşluğu ýa-ni 5 tane 10 tane adam bolup doldurup bolany o. O täsiri gaty ular. Biz Qur'an elin deme üstüne sürünüp görmeýänmiň sebäp adam ýetişdirjek bolýar. Şu gor gözlýär. Elimiz sıraly gözlýär özü. Ul boşluk döretdiler. 3 nesil ýok. Ýigdili nesil ýok da. Iki ayakly gelip görünken hiç tadı yaran yok. Ağdı var, gözü var, karnı var, imanı bilýär. Gary işi başaracak. 80-90% şonlara gat görmän. İlişler. Bu tragediya. Bunun çıkalığı lep şu nemet börünümüz, PKK börünümüz şonun. Düşün ýagdaýymda bilmelerdi. O erwetdigini bilýär, nemedigini bilýär ýöne, ýani real problema çuňlugyny, diňligini gözüňde tutmaly bolmasa çözüp bilmeýärse bu zatlar. Görüp otýar şu zatlary. Kadir meselesinde Ýuwaşlyk bilen aýdy otýar. Bolmasa elementar zatlary aýlap düşündirýär. Ýöne öz-özüni düşünüp bolmaly zatlar, köp zat. Ya bilmändir indi şu wagt düşünýär diýerler. Mana şeýle. kadir meselesinde sapara ol belki yetişen kadrların daşında yetişen kadrların bardır yöne. Olarda da men fikrimçe yankı näme bariyeri var Türkmenliğin. 100 yıl tarihi vardı o meselede. Yankı siyasatta koşulma. Yukarıdaki bilir siyasetle işin olmasın. Siyasata koşulacak değil. İnanın menem koşulacak değil. Yöne yurt dışında kaldım. Bunun siyasetin neticesinde. Özleri koştular mene. Ne yollar yapmak bir siyasettir. Yapılıp tutmak bir siyasettir. O koronavirüs değerliğini bilýär. Siyaset olan siyasatı şol. Sen hem şoňa islesen hem islemesen hem koşulýan. Koşulýan diýeniň ne daşynda galmak diýmek siyasatyň netijesinde sen daşynda galdyň. Ona edip koşulmadyň bolýar diýäňmi? Ne edip koşulmadyň, ne daşynda otyr. Pasportumuz ýok. Olan bir siyaset, pasport vermemegen bir siyaset. Onda olar koşulma diýip özlerem koşýan olsa sen hem ýene koşuljak değil, habaryň ýok içinde sen şoň. Pasportuny alyp bilen ok. Ýöne bir zat ne daşyna işlemene çykdyň. Bu bir siyasetin netijesinde çıktın sen. O doğulan wagtyňdan daşyna çyk diýip goýberen adam ýok sen. Ya da şoň üçin yetişen o Türkmenistanda. Haýsyňyz ýene Türkiýede ýa-da Russiýa, Polşa beýleki ýurtlarda işlemek üçin yetiştirildiňiz. Kim şoňa arzu edip ýetişdi kiçiliginden? Şoň üçin taýýarlyk görüldümi?
Türk dilini öğrendiniz mi ya da Polçan dilini öğrendiniz mi ya da Rusçanı şol etdi aydaldaşında ofisant olup işleyen olsanız şol mesleği öğrendiniz mi Türkmenistan'ın içinde? Son geldiniz mi? Planlı gelmek demek, şoň için işlersin, öğrenersin, şoň daşna ol planlı demek. Mecbur olup çıkan olsan siyasatın neticesinde çıktın. Siyasat demek gatnaşyk demek. Bir cisim deyin, bir cismin beýleki cisim bilen gatnaşygy siyasatdyr ýa. No. Sen hem yollar yapıp daşında kaldın, koşulmalı bolýar. Ol bizim prezidente karşı tarafımız ya da on ýaly yerimiz ýok. Karşı olmam, prezidente karşı olmam ýa-ni doğru zat değil, yani doğru siyaset yöneten olsa biz doğru diýip aýdarys. O zat ýalňyş olsa ýalňyş diýeriz. Olmasa bizim hem işimiz değil bu. Men siyaset meselesinde ya da şu gün häzir hakyky käbir gerek yani mecbur okamaly bolýan ya da öwrenmeli bolýan ya da käbir videolary görmeli bolýan. Ýa Gazalstan meselesi. Men nämişim bar şu Gazalstanyň kimini sapara hakyky men iň az 30-40 sany video gördüm Gazalstan meselesinde. Gazalstanyň taryhyny okudum. 300-500 ýylyny näme dipdirler diýip. Näme gerek şol zat maňa? Aslında değil mi? Aslında näme gerek? Ine hemme zat güllük bolýan olsa, Türkmenistanyň içinde ýaňky diýip geçen howpsuzlyk, milli goşun, milli istihbarat gullugy, kanunçylyk, şol howpsuzlyk, ine ol ýurdun howpsuzlygy diýmek şol üçüsi. Şol üçüsi çiğnedilen olsa, men o zatlar näme gerek? Men ine bolýa daşna çykyp okapdyryn şol alan bilimimi Türkmenistanyň içinde ulanyp bir ýerde işlerdim, başga hiç zat. No. Ve men hem isleýän Aýdyň, zat. men teňde. Maňa näme üçin gerek şu zatlar? Men Owa ýa-da ine ýaşulylar bar, 2 sany ýaşulymyz otdyr. Näme gerek bulara? no. Entegem bilemek ne edip dayanýanyz. Hakyky siz hem entegem täze zatlar öwrenýärler. Näme gerek? Az bilýärlermi ýa? Yani siyasata sen koşulma tapawdy ýok, sen içinde şo siyasat. O ine Amerikadaky ýaşaýanlaryň ýagdaýy gowy dünýäniň o kartadan bir ýerge sorasaň bilmeýär. Owa, Ýewropan bilmeýän Amerikanlar gaty keneken. O, Ben aldım. o näme üçin o biz o ýurdun bu ýurdun taryhyny öwrenip o öz ýurdumyzam o düzetsek nähili bolar diýen pikirler bilen her gün. Kime gerek? Diýmek bir zatlar ýalňyş şonuň üçin öwrenilýär. Aýdym diýjek bolýan şo. Şon ýalsoň Semine guturayl. umum bir sorag bar-da. Hanny forag bolsa ber Mümkinlelerden sorag. bar. Sonra bolsa aýda bor watandaşlardan soň diýmesinler. Hökümet maňa ýazýaly sonra berdik jogap berende. Umum bir sorag bar. Köp wagtdan bäri gelýär. Hawa ogluny goýsa näme etmeli diýilen ýalyk bir sorag bar-da. Näme bolsa? Ogluny goýsa diýär. Ýerine ogluny goýsa näme etmeli diýilen sorag bar-da. Ogluny bile ýakmaly bol. Nähilek bol. Benim Cevabı şuna var. etcek bolýanda bir bankanın içine düşüpdir iksem. Bankanam seni tutup dursun elinde. Näme edersin yine? İksem birsiňek. Şonun ýaly ol tapawdy ýok. Oglu gelsin, akty gelsin bize o şol elimiz bilen tutar ýaly biri berek şolardan. Tapawdy ýok. No. Oğlun nemesi de yine bir zada ünüs vermeli bu taýda. Oğluken özem aslında önemli bir şahıs değil. Onun arkasında oturanlar var. Arkasındakiler o size onu ayırar. O oğlu olmasa başka Gurban oğlan tapıp bilýär da. Gurban oğlu hem Türkmenistan'da. Şolardan birini tapıp koyup bilýär. Koyacak diýseler ýöne şoňa düşünmeli. Gurban oğlu asıl mesele däl Gurban oğlu bir gurjaklykdan ibaret. Gurja oyunu oynaya. Tamam, maksadımız var. Maksat täze Türkmenistan'ı kurmak. Täze Türkmenistan näme diýen näme öňkü videolarda da var düşündirip geçeceğiz vatandaşlar. Döwlet guruluşy bolmaly şu taýda. Türkmenistan yani döwlet şeklinde döwlet guruluşy bolmaly. Ol prezident kim bolýar, beýleki tapawdy ýok. Ertir gidip halmara prezident olsa da şu sistemany dowam etdirjek bolsa, onda biz ýene işimize dowam ederiz. Yo.
Yani Halmıra Dağı da bizim karşımıza geçer şol ýagdaýda. Baştan Halmıra Dağı sizi misal Yani. veren düşmesi olsun deyip. Sebebi sistem anı ütkötmejek olsa gelen kişi yöne aydalı ertir. Yine Gurbangulunyň özü hakyky döwlet sistemasyny gurup başlasa biz şoňa kömek ederiz. Öňemeýdik geçen düşman däl. Bärde bir döwlet bolmak. Döwleti döretmek. Onun howlukýalar näýilek bolar dip biz yerli hökümetler dip nemetdik de. Şuat 61 mi 60 näçe tane etrap bar. Şolong in adından şuat sany bolmady da 110-130 tane yerli hökümet bolmalylar. O inni şolong her birine gurucu başta gurucu yerli hökümet adayları gerekli. Dalaşkärleri gerek. Yani, bağım yok. Siz şey bir yaptığınız yani hem yeri Halmıra Dağı'na yetişip bilmeden. Yerli hükümet bolanı hükümet bolýar. Öz funksiyası bolýar, nemesi bolýar. O biz 3-4 sapar yani bunu duydurduk, nemettik. Öne halktan ses çıkan o. Dime koluğun da o şoň üçin bizem bir howluk barabdy. Siz howluk bansa o halk üstüne düşýän zady etmelidir. O yerli hökümetler bolmaly. Son gurnomaly. O ertir berdim hökümet ýok bolanda da şo hökümetler bolmaly. Şolar iş gurnomaly. Anı öňünden taýdan görmeli. Şolar ýalak deme, howulgan bolýarlar da. O jahalatyň howlukdurýanyny bilýär bolýan. Yani birazajyk teze düşünmeli. O jogapkärçilik bardyr. Her kim yani daşyň aşagyna barbaçygyny goýmaly. O çorbada duýduň soltun diýip kän aýdýar. Eger nemäňe däl. Diýmek şudurmuş dedi. Kanagatlanýan bolmaly. Onu şikayet edýän näýile, durmuşdan näýile. Ýok. Etmeli dadyň etmän soň bolýan datlar bu zat. Yerli hökümet barada şolar ýalak nemämiz bardyr. Adamlar sizem aktiv gatnaşyň. Şo yerli hökümetler bolmasa ýene de üstüňizde biri padşah bolmaly bolýar da. Sultan bolmaly bolýar. O sultana ömürlük gelýär. Sebebi yani giriş bildi vadan çıkış bildi yok da. Bir tarapla neme. Onu yine de önkü degirmeni. Şolar ýalak meselelerimiz var. Halk sizem bu zatlara aktiv gatnaşyň. Para aýdarlar üstünde olduryňmy? Kanun näme aýdýan bu arada halkymyza ýetirelik. Vatandaşlar sizin oglu gelir, oglu bolarmy, bolmazmy biz bärde parlatyp oturmalylar. Birinjene onu özleri ýöretýär diýerler. Aşgabatyň içinde öte göreginde. Ay boljokmuş, geljekmiş, halkyň gulagyny görünýärler. Da soň birden köçe çykaýmasyn. O hasaplanaklar şu Aşgabatyň içi töweregi. Olara geregi şu. Inni kanun boýunça oğlunun hakimet başına gelmeye hakkı ya hukuku var mı? Türkmenistan'ın konstitusiyası boyunca İslamlık grajdaninin yaşı 30'dan geçti, 40'tan geçenin şu mümkün 40'a getirdiler. 40'tan geçenin kandidat olma hakkı var. Onun bir kalkıvadın Dayhan Birleşiğinin ilatım hödürläp bilýär, bir şäherin ya bir welaýetin tapawdy yok. Karhanlarym hödürläp bilýär kandidat. Diň ogly bolmaly kanun yok. İkinciden, şol geçirilecek saýlawlar kanunum diýse men ona yok we ýene bir gelek yok diýip aýdýan vatandaşlar. Geçirilecek saýlawlar bir kanun näme üçin? Saýlawy ukyply ýa hukukly halkymyzyň, ilatymyzyň, milletimiziň
60 götörümden ýokarysy şuun ýurdun daşynda ýaşap. Şolar ýurdun içine barýança saýlaw geçirmek bolan konstitusiýa boýunça. Täp olaň eýam hak hukugy elinden alınýar. Saýlamak hukugum, saýlanmak hukugum. Demek, siz ene şu taýda bir zady bellemeli. O näme etsin, getirip atyny goýsun, ol itini goýsun prezidentiň ornuna. Ol öz işi, ol samsyk nämeden biziň işimiz ýok. Biz eger konstitusiýany ýerleýän bolsa, bir kanun özü, bir kanun döwleti hakimiyeti basyp aldy. Niýe gömürtük ýagdaýda ýok etdiler. Indi oğlunu getirip oturtçağına o biz aynada gören yal görüp oturuyor. Bolar mı, bolmaz mı, eder mi, etmez mi? Halk ona yol verer mi, vermez mi? Bu mesele halka degişli mesele. Kurban kula degişlilerle halka degişli. Üside şu dinläp oturarlara yurdun içindekiler, daşındakiler degişli. Siz yol berýäňiz mi? Şulatlar çok etmeli. Hani geçen yıl etti, 56 san adamı yani halk maslahatı diýip döretdi, özüm girdi. O 24 56'ın 24'üsi yani yankı dine aşgabatlıya özverlerini galanam ine beýleki velayetlerden bolýar. Indi şu oğlunu geçirmäge, ola ine fevralda ine ýygnak geçirir, siz şoňa razymy? Ýok elbetde. Ýok bolsa onu garşylygyňyzy görkezip. Ya onu gelip ine saparagy ýaşlar halmyrat ya beýleki olby etmelimi? Sizin öz etmeli işiniz var. Sizin garażdarlyk hak hukugyňyz var, borjyňyz var. Biz şol saýlawlara gatnaşjak diýip tutmalysy. Ine halk bar. Islenlik gerdi. Yurdun içinde de daşynda da biz şol saýlawlara gatnaşmaly. Ýoksa biz ondan biz gatnaşmaly diýip aýtmalylar. Şu halkyň adamlaryň kandidat bolup barmaly diýip. Ine şonu biz ýeňip biler. Siýasy tarapdan neşeler ýaly göçüm edilse, onu bize şu zatlar talap etmäge hakymyz var, hukugumyz var. Yok, yine de garadan oturup teretçik bolsa, erti oğlunu kulağını çekip getirip öz kürsüsüne oturmanlı. Yine de inniki 7 ýyla çeldi, yine saýlaw bolýança. Ýöne biz o zatlara garaşmaga islegimizem yok, ömrümizem ýetenek, onu biz ören çal wagtda çözmekçi bu mesele. Ýöne halkymyz özüňiz düşünüp şu zatlara aktiv gatnaşmaly. Ol bolarmy, bolmaz, näme gerek palatyp oturmak. Aýdyn men şoňa ýol beremek men razyda. Men saýlaw gatnaşjak, men öz kandidatym bardy. Aydın, şu öňkü 3 saýlawyna ýankry goşadyrnak üçin Gurban Gulyň saýlawy. Üçüsine de özüme kandidat hökmüni hödür etdim. Näme üçin? Diňe bir zat üçin. Şoňa garşy durmak üçin ýeňen ýagdaýynda da bir aýdan soň prezidentlik gemesini wezipesini ortadan aýryp parlament dolanışa geçmek üçin. Vesselam, ýa aýdyn aýtdy, har murada prezident bolsa diýdi, o teskenip gitdim. Daş etdim, görmejegim şu wezipe bagyşlar. Aýdyn ol gowunlar ne demek senden ol ýöne. Maňa gelişek ol kaptanlyk dakma atdal bolmagy ýok. Şoň üçin watandaşlar siz gaýrat edin. Ine yerli yerden häzirlikçe, şuwullukça oğurluklaryňyzy haýdadyn, kendine gaty dogry aýtdy. Hükmen zerur şonuň köpeldin san birden bilip bolmaz ol interneti çäklendirer yapar yapmaz belli däl o welaýetlaryň arasynda gatnaşyp peselder ýöne siz şu zatlary bolup geçýän zatlary ýurdun içine taşyma şu öz oğurluklaryňyzyň arasynda gürleşip dursaňyz pikirlerinizi paýlaşsaňyz dünýä garaýşyňyzdan giňeler etjek işiňizden bilersiňiz ýöne içiňizde salyp berseňiz bir adam hökmüni ömrüňiz şem ýaly ýanyk gider. Paylaşın içinizdeki fikirleri, ýaşydynym, ýamanynym, derdiňizi, şonu ýeňleşer, içinizi dünýä garaýşyňyzdan giňeler. Men şonu aýtjak boldum, watandaşlar. Onun üçin ol ogly bolar, gyýzy geler, atyn berler, tapawdy ýok. Siz ýol berseňiz hemmesini eder. Ýol bermeden hiç adam edebilmeýär. Ýylyň öýüji, syýlyň öýüji şonu ýatdan çykarma. Men başa aýtjak adam ýok, şuwlukça. Kemine Kutoraýly soru başga ýok boldy. O neme bardy bir arasında o Awganistandaky mesele barada, Serhetdäki bir soru bardy. Olar kän bir möhüm bir mesele däl, öňden bären bolup ber. O diňe şu gün dün bir san 2 san video geldi diýip o Ben onu opşaýdaýyn, näme kemine ne dronu ýokurrak nebetsin ýokurdun aşakdaky bolup geçen zatlary görünýärdi. Ýaka Türkmenistanyň nemesdäl Awganistanyň özlükleri barşa şolara ýalak bir ýanky gorkulma siýasety täçiklere de
Onun Ukraynalara da hemme cehne yani bile nemediler de. Şu tayik yani o da köpe gerekmiş. Ben şey demedi aydayına. Şu yani bir güýçli döwlet arkaňyzda bolmaly. Nemmesine erçek bolýarlar da. O provokasiýalara kän bir demet ben yani bizim Türkmen iyileşlemiz men demede bolýarmy. O wurullar belki düşýän nälerdir bu oýunlaryň näme üçin oýnanýanlygyny, neme diýenligini. Şo zatlardan onun tere tap bolmalylar, şo demäni gyzdyrjak bolýarlar da. Talibandan gitjek yerleri ýok görürler. O döwleti ýönedilen bilen oklar, halkam aç, susuz, soğuk. O rul betbarçylygyň nemesinde ýöne cehalet etjek zadyňyz ýok. Onu köpem edip bolmaýar cahily. Şo cehaletden çykmaň nemesini O möçberlerden bilen ok, möçberlerinin kijijekdigini hem bilen oklar. o Ya. cehaletten çıkmalı, şondan çıkılmada bu atlardan çıkıp olmuyor. Bolýa sapara şutaýda. Bolýa. Bu taraly. Aba. Sağ olun, sağlıkta görüşelim, iyileşler. Sağ olun, sağlıkta görüşelim. Sağ olun, yaşlılar, vatandaşlar sağ olun.